Tamsıklar ama içinde birader narman sorulur ama. Tamsygyny, dogrusyny aýdy ber. Aýt. Heredinde bolly sen aldyň meselem diýeli. Aldyň sen ýurdy. O çykdy halk sen garşyňa gitdi bile. O demokratiýa diýäňmi, näme diýäňmi bile, mobilizasiýa diýäňmi? O sen aldyň diýel meselemde. Al bilmejeňe 100% ol. Tegintega bilem de sakkalyň ere degen soň ölküdämeseň. Alwa bilmeýän onda. Yo, indi men alman bidalar. Evet. Benim tayyar bolsam bolar. Yo, gara şimdi sana sor oyna. Boldun meselem, sen prezident ettik sen meselem neyinde? Edibe bilmeýän Allah bu da. Prezident bolmak. Onda kim goýjak sen onu saýladyn onda? O ýurdu aldyk onda ya kim goýjak? Özüň hödürle sen taýlar belki. Ne adamlar çözeýär, men çözem o. Yo, men onu demedem o, men de go kaldıram o, men oydu. Yo, durun sen saýladyk. Dogrymy? Birazdan gün çölde izledi. Gündüz zamy gıptık ýagna sen. Bir jymyn Alırhan, men näme talap edýän? Men öz hak hukumy talap edýän. Ine şu ýollar oňartyrlar diýän men. Ine ýokarda o turwa geçip barýar, ana şu turwany aýyrtyrlar da normalny gaz geçirdirler, normalny elektrik geçirdirler, normalny sosial kömek bilen üçünetdirler. İşdirler, iş berdirler, iş tap berip bilmeseler aýlyk berdirler, pensiýany galdyrsyn, ondan aýlyklary galdyrsyn, ondan o gullugyň ýagdaýyny, gullukda gowlanlaryň ýagdaýyny gowlandyrsyn. Ken Sizlere doňýar sana padwaldam niýede sen? Hatda özüň padwalda bolaýmadan näme? Gelýär, wa aleykum salam aleykum. Gowma ötmädäler. Sagman zaýda görmüňmi? Näme diýär? Sizler han ýa, sizler han gowma senem ötmä. Sizler handan Sabirhan. Ha, oýtdy. Sagman aýdap ýördiňizmi? Olay şu Abdullah on günde nerji detkä bolýan biraz köşeşdirmesek bunu var. Bratkam, adam Abdullah sen? Adam Abdullah men. Nireden aýdym? Mardan, Mariol. Mari neresi? Ýolden. Ay tuğla, maladit. Näçe nirde ödün? Türkiýedemi? Näçe wagt ol Türkiýelerme? Türkiýelerme 5 ýyl boldy. 5 ýyl bilen 5 ýyl bilen şulay diýen atlan Türkmenistana ýadyňa düşmedimi? Türkmenistanda men şinýaga Türkmenistanda hem ýerde şeýlem kadip düşýär. Ýurtdaşam şinýagmy, ýurtdaşymda da şinýaga adam näle. Yo, Serhat, Abdullah. Abdullah Serhat, bu ýanky men soraň birinçisini berin. Sen şu interwe eteren adam kim? Näme eteren adam? Partiýany almak, mesele menen şu ýurdu düzeltmek, mesele eteren adam kim sana kömek eden, ýardam eden, bastawa giderdiň kim? Men näme boldy? Men pandemiýa döwründe öýütjek boldum. Pandemiýa döwründe öýütjek boldum. O warmanada ýol ýapyldy. Ondan soň hem bir gidip gelden, o portry wizatka bermeli, ol bul ondan bäriňem men üniversitede okandym bäriňem aslında hökümet nähil gurulmaly, hökümet nähil bolmaly, siýasat nähil bolmaly, iqtisadiýat nähil bolmaly, hökümet halka hyzmat etmeli, şu wagtlary öwrendim. Ondan soň ýene taby patbosa aktivistge goşuldum men. Kim goşdy sen aktivisti? Murat Kurban. Ödüm goşuldum. Ödüm goşuldum, ha dogrymy? Aktivistlikden ötüň iyi bir gadanan alanladyň, wany şunça da azap etdiň, 5 ýyllap azap edip goýuryp, günde käkelep, internetiň giderip. Men 6 aýdan bäri 6 aý boldy men. Men näme Türkmenistanda kam gördüm o sen o bir kere TikTok'da.
2 yıl yüzüm görkezden çıkış edýär. Indi terbiýe. Näme diýen? Indi erdem aýtyrasana soraň. Sen diýen şu aktivistde iteren adam kim diýen? Goltku beren daway basarly giderli diýen adam. Bam şu şol adam öýdi wa. Bar. Bar indi men ýek adam dinlemok, kän adam dinleýär. Kän adam indi görmem. Yo, Seret. Seret. Bala oğlunlar bir näme sizler han bir mut aýçakladyma da biraz nemeler akla gitsek bolun wara bir aýdaýynna. Aýda Aýdyr. Seredin ne 5 ýyl bolupdyr näme Abdulla gelenme dogrumy? Özüň näsinji ýyl çagal şu bolmy? Owo. Nirde çagalan? Türkmenistanda. Türkmenistana çagalan. Türkiýe näme maksat bilen geldin? Türkiýe okumana geldim. Okumana geldin, dogrumy? Owo. Tam şu zatlar wara Türkmenistan watanyny söýýän bolsaň, gorýan bolsaň hakykatdan hem namysyň baý bolsa, sagamal okuňy maksadyňy etdiňi bu zatlar saňa almandyr. Başardan şey doglan. Türkmenini maskara edip bara o zatlar hiç pul kazanmayan. Oğlan düşün bir zat. Mundan öter näme o çıkıp balan açıp köçede ýörecekmi? Şurat var, daşa yurtda ine Türkiýede. Daşa yurt bilen öz ýurduň deňem o dogon näme maksat bilen gelen bolsaň, şo maksadyň bitirde çağa çyklan oş. Bir de samsyk bolma. Men seni bilen sorajak. Şöyle bir ýaýna çykmaňy sana aylyk töleýärlermi? Böyle boş halky kandırıyorsun. Gedekligine gurlalyň da. Gonç. Men var yurdumda ýaşajak, ýöne men edilip ýaşajak, gel triapka bolup ýaşajak, gel men pul bereýin men inşallah. Bola, näme? Abdulla, näçe ýaşyňda sen? Näçe ýaşyňda? 30 ýaşymda. 30 ýaşyňda, tamam, 30 ýaşyňda bolsaň, 25 ýaş sen Türkmenistana ýaşapsyň. Ejen gakaň barmy sen? Bar. Ejen gakaň şu wada sen ýaşapdyra, dogrumy? Şu wada sen ýaşapdyra. Senin 5 ýylyň dowamly Türkiýede boldum diýip sen Türkmenistanyň köçesine oňorny edýän şey maskara edip ýa ýene bir zat edip. Hökümetine hem oňoran işem taparyn. Hemme zat bilen 3 neme derin aýlyklar hem köpelderin dollar hem berler bankda hemme adam bolar. Şo ýokardaky suratyňa ersesin epäs gelýär ýa diýär. Sen Türkmenistanda wara seret o zatlar biriniňizden sen düzetip bilmeýän. İkinciden ýa bulan egerlerine faýlap durgan ogurman. Abdulla ýekesemin dinle bara tok. Sen meni ola ekeniň agam. Men kiçoglana oýana wara edil kiçoglana bolsam, sen edýän zatlaryňy özüm namys edýän o. Hudaý bar o. Namys edip Onun o Türkün çöreğini bara Türkün çöreğini o ejen gakaň çöreğini dep men o beýdi o. Biraz namysyňyz bar bolsa o. Sen normal. Ejen kakam näme diýär maňa bilýärmi? Sen ejen kakaň bilen normal ýaşaýan bolsaň, çağalaň bilen normal ýaşaýan bolsaň, sen bu zatlar etmeýän o. Sen asly tokumuň Barjamyn. Ejem kakam maňa näme diýdi? Ejem kakam maňa indi bizar yaman ýadadyk, bir yaman helal edýärler, iş tap beren oplar, aýlyk beren oplar. Gün kayın berdi, gelme Türkmenistan'a, şo ýerlerde başyň çara diýip beýir otyr. Diňe maňa däm däl. Siziň hemmeňizde de şonu diýip beýir otyrlar, ena taňy. O ýerde iş ýok, güç ýok. Abdullah bir soru vereceksin. Hiç Türkmenistan'a varacakka. Senin barjamyt men şu film soňaýynda ondan tire berjekdir. Ondan men Türkmenistanda 3 ýyllap itin günni gördüm. Krasnovod'a gidip, Aşgabat'a gidip. Indi 3 ýylam däl o, näçe 5 ýyl, 10 ýyl itin günni gördüm. İş görler. Bir işe ýerip, ol işe çykyp, ol işden ýerýän, ol gutarýar.
Ey berde var ha Abdullah. Özlüymüsün. Özlüymüsün iyile vurun. Vurma o özlüymüsün. Yo. Özüm için etken kim için etken? İşe gireyim. Bize berip qarı işe gireyim. Tamam, O problem. dur, Türk'te işleyen mi? Türk'te işleyen misin? İşte. Sen işleyen 7-24 yayında oturuyorsun. İli tı apkurinli. İli sen narkoman bir şey. Sen kellen yerinde mi? Diyen derdin özün biliyor mu? Sağ ol ablacığım. Sen nemeden bahsediyorsun, kellen çatan yok ki. Hemen işin başka Özbekistan'dan gördüm. Hemme yurtta da var, hemme yurtta da. Sen hiçbir zat düzeltmersin. Düzeltme bilmiyorsun. Bravo. Ama ne düzelttin? Seni kaçan görsem 7-24 yaşındasın. İli tınır kaman, ili bir belan var. Farka durdu fara bilyam. Her yol gittiler. Sen boş kellen tutmuyor ki seni. Soňa Hani adamların, hani nämen düzelttiniz 5 yılda, nämen düzelttiniz? Näme bildin? Elinden näme geldi? Hemen de at geldi elimden. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Aleyküm. Ben 6 aydan beri çıktım. Boýlam ha bir jemut bir çykjak, kany yapacak hemde birje sorak berjek çykjak. Abdullah. Türkiýe ýa-ni ýollary mysal üçin her ýurtda bar oňa zat, her ýurtda bar kemçilik. Mesela birje sorak berjek. Erti ýerden işe gitip barýakan, öňünden çykan 10 adamdan sonra Türkiýede näle ýaşaýan diýip. Şoň 10-syň 9-y bara gowy ýaşaýan diýip aýtsam, men her zat etjek. 6 aýtsa da. Türkiýanyň mysal üçin gowy diýip otýan, Türkiýede gowy ýaşamaýarlar hiç kim. Maşallah bırakkan. Sen öňünden çykan 10 adamdan sonra, şoň 10 adamdan sonra, ilk 10 adamdan sonra şu 10-syň bara 6-syň 5 aýtsa da mesela her zat boljak. Sen Türkiýany maktab otýan. Başka ýysa adam diýjekler sen, boldy soň. Türkmenistan'ın toprağına var adamlar var ha. Türkiýanyň Aýtmam, Türkmenistan'da birleştirip görken şolara. Türkmenistan'ı Türkiye bilen birleştirip görken. Abdullah, Türkmenistan'da var entäçeli köçede ýatan adama bir ýok. Dogrymy? İýden iýmeden törüp dur. Bärdela. Köçede ýatan oglanlar. Yok, men için yok. Hemmesinin karnaşları daşarýurtda işläp bir zatlar uğratdığı için yoktur. Nasiba, Garndaşlar ýok, göremken. Yok, gene menem gurlaşdyrmyym siz bilen. Türkiýe gaýdysyp bolmakada da köçede ýatjan bardymy, görýärdiňmi? Tamam. Yok, gene şumat Abdullah'ın üstüne gitýänler, o da bir konuda haklı yani. Onu da bilin, görün de. Hani Haklı, ona bir zat diýmez, haklı, ona bir zat diýmez, haklı. Yani korkak mısınız gerçekten? Yani onun da haklı yeri var yani. Onu da haklı yerinde haklısın diyeceksiniz. Yani var. Haklı yerken, yani o köçede zatta nimede del, haklı yerler misal için başka bir bankta oturdu, yenem bir zadi nemesi bar, haklı yerler ken. Mesela öp zat diýemiz yok. Birinkiler köçede yatanok birinciden birinkiler 5 milyon halk, doğru mu? Köçede yatamazlar. Bu tayda 80 milyon halk var, onun daşınlar. Yo, bolya mazeret Abdullah haklı yerlerini alıp baraňak. Haklı diýe, haklı yerlerini alıp baraňak. Bektaşy görkezýän. Bektaş adamlaryň sürgün edilýän ýeri. Suwuňa oçurdy diýip sen Bektaşy görkezýän. Oba diýip iň soňky bir çölüň görkezbäs, köçäň görkezip otýan. Görkez bankda koçurtlary görkez, başga bir haklı yerlerini görkez. Haklı yerin bar, ýok del. Yok. O tayda da haklısınız. Kusura bakmayın. Yok. Hep o tarafını gösterip de erwet tarafını göstermek zorunda kalıyor ya. Yok, 5 vilayet misal, 5 şahan var, 5 şahan var, 5'ine de demet bilmiyorum hiç. Yok, bizim vatanımız orasında şey yok yani. Ama Abdullah da burada bir konuda haklı yani. O kadar yok, haklı diýmek. Haklı diýjek bolam ýokmu? Haklı ýerken. Yok, haksız diyorsunuz ama üstüne gitmeye gerek yok ki. Haklı yeri. Yok, özüne kıyın olmaz, öyle özüne kıyın olmaz. Arkadaşlar, haklı yeri yok. Biz ne için Türkiye'de? Ne için çağlamadı? Biz 5 milyon halka.
Nämsi çağlamady goýup bu Türkiýe'ye geldik. 5 milyon Türkiýanyň halkyny ýerde ýok. Türkiýanyň halkyny ýerde ýokdur. Türkiýanyň halkyny ýerde ýok. Haýsy döwletde ýok. Men Türkiýe Misal, halkyny Türkiýe. diýmedim. Aynen. Aynen diýme? Ýa dogry. Doğru. Türkmenistan'da ýaşaýan o Türkiýanyň halkyny ýerde ýok, şonu aýtsana. Bar yer. Türkiýanyň halkyny daşarda geçdi. Bir ýere gitgen bolsa, Türkiýanyň halky 80 milyon, 85 milyon. Biz 5 milyon niýet, tamamy? Türkiýe'ye alıp mevcut Tamam. Arasılığın, nasyonal Türkmenistan. gazi falan yok. Bizim devletimiz 4. yerde duruyor zenginlikte diyoruz. Tamam mı? Ama Türkiye'de benzin çıkmıyor. Tamam mı? Bizim ülke gibi gaz çıkmıyor. Tamam mı? Ama biz 5 milyon halk olarak biz dışarıda istiyoruz. Biz bunu anlatmaya çalışıyoruz. Siz anlamıyorsunuz galiba. Biz niye dışarıdayız? Nesibe. Efendim? Türkler Germaniýa gidip, Fransiýa gidip, ýa-da Türkmenistana gidip, ýa-da Özbegistana gidip, ideýalak anmany aşağı arasalan oklar. ýa-da sabanyň aşağı arasalan oklar. ýa-da restoranda Näle aşağı arasana oklar Almanya'ya gidip duran näle aşağı. Olar baryp kontrakt boýunça firmalar açýarlar. Türkiýe dünýäde ikinji ýerde guruluşyk boýunça. Fransiýa birinji ýerde, Türkiýe ikinji ýerde. Ondan soň Türkiýe giden ýerinde guruluşyk edýär, kontrakt boýunça işleýär, 8 saat işleýär. Ondan soň gowy aýlyk alýar. Meselem Türkmenistana baryp bizler ylgadýar öňünde. Bizler öňünde ylgatyp işleýär. Ilgany ulana görem zok. Ilgany ular meniň görem bar. Bir saniye. Ben sana cevap vermek istiyorum. Size değil. Bak. Ilgany ulana göremok diýene. Göremezsin çünkü görmek istemiyorsun ki. Sen anlamıyorsun çünkü. Sen bilmeyen, bilen o. Öyle Almanya'daki Türkler nämiş eddi şonu aýdy. Guruluşyk edýän, öz firmasyny gurýar, öz Türk firmasynda çalışýar. Sen Türkmen firmada çalışýarmyş tak gelip, he? Sen Xitayda, sen Türkmen eline çalışýan, orada burada çalışýan, doğru mu? Doğru mu? Kelläň işleýän olsa Türkmenistanda da nämiş edilýän olsan gedip bolýar. Yalan paran çok olursa, zengin olursa, zihniyetin bozuk olursa çok güzel iş yaparsın. Kusura bakma, korkaksınız. Gerçeği konuşamayan korkaksınız. Kusura bakmayın. Tamam. Benim de ismim Nasibe Durdueva. Onu da belleyin, alın. Ama sizin gibi böyle korkaklar olduğu sürece, tamam mı? O Türkmenistan düzelmeyecek. Gelnece dur bir munçuk diýen korkak diýen bolýar. Hiç kimden korkýan ýeri ýok. Diňe ýokarda Allah janyň korkýar, başga adamdan korkulanok. Yok, kusura bakmayın, korkýaňyz. Siz gerçekleri görüp de kör gibiden yok bugün ben günüm saat, benim günüm iyi. O komşum ne olursa olsun ben hacıya giderim ama komşum acından ölsün. Siz öylesiniz, kusura bakmayın. Yok, sen o Türkmenistan garaşdırdın, haçan aldı bilýärmi? Ikinci, üçüncü prezident Ali. Näçinji ýerde var ya bilýär? Prezidentimin ellerinden öperim. Ben prezidentime bir şey demiyorum. Halkında suç var, tamam mı? Benim prezidentim gerçekten güzel yönetiyor ama siz malsınız. Siz yönetemiyorsunuz kendinizi. Kusura bakmayın. Kemme diýerek ýa gonýalyk sen tert pikir etmesin. Madalar o ýürüýär. Prezident meselesinde bir düze düşürecek. Teredim Dubai diýen döwlet. Şundan 50 ýyl öň ýokdy şu döwlet. 50 ýyl öň ýokdy. Şol 50 ýylyň içinde Dubai dünýäde iň ýaşly, iň gymmat şähere öwrüldi Dubai. Dubai diýen. Yok bular mo kelläň ýerde bolýar. Yok, dur sen o taýda ýalňyş dur. Abdullah, sen o pizde urlayan 50 milyon Dubai ýokmy? Zamsyk. Ine görkezde. Yani hamsız Yok, görkezmede bir taraftan geografiya yok. Geografiya tarafından o ýerde ýerleşen.
Samsıqzat demeyin da gerek yok. Akıllı bolsa şundan ýerde oturma ablacığım. Sen yani mal köp bulsa Türkmenistan verme boş boş. Boylap, aqygyşmak gerekse boylap maňa seredin o kelle artyp gygyrşma zat kelle ary geografiýa taýdan gowy ýerde ýerleşen ýerler bar. Mysal üçin Türkiýe diýen ýurt ösen döwlet näme üçin ösen deňizi bar. Ortada ýerleşen nirä söwda etjek bolsa şu Türkiýanyň üstünden geçýär. Dubaýyň özüne göre ýeri bar. Hawa. Geografiýa taýdan gowy ýerleşen. Sen oňa deňlejek bolma. Dubai diýip. Butayda hiç yurt seret neme oğlunlar butayda hiç yurt mesele var da ya yok. Yani bu karajı diyecek böyle adam. Alparyanın gowdat Abdullah Alparyan. Durun ben size siz hemen Türkiye'de mi yoksa Aşgabat'ta mı, Marı'da mı, Türkmenistan'da mı neredesiniz siz? Türkiye'deyim. Türkiye'desiniz değil mi? Siz göre hala şu adamın üstüne gidiyorsunuz ya bazı şeylerin. Yanlış yeri de vardır. Ama hakaret bilen yaklaşıyorsunuz. Yok öyle de. Öyle yalakalık olmaz. Korkuyorsunuz. Gerçekleri konuşuyorsunuz. Ne günden beri görüyorum. Korkmuyorum. Çocuğunu, anneni, babanı evlenmek istiyorsan herkesi bırakıp sen burada neden buradasın? 5 milyon halk bir de biz zenginlikte, doğalgazda zenginlikte 4. yerde duruyoruz. Biz var ya oturup böyle Araplar gibi yaşayacağız değil mi? Ama biz yok. Biz dışarı yurttayız değil mi? Tamam birileri Rusya'da, birileri Türkiye'de, birileri Germanya'da orada burada. Ama hala bir şey konuştuğu zaman bir de burada sürünüyorsunuz. $500 almak için, 50.000 almak için sürünüyorsunuz. Bir de savunuyorsunuz. Neyinizi savunuyorsunuz? Kimi savunuyorsunuz? Ben anlamadım. Bu hayat, bu dünya, başbakanımız da bizim gibi insan, tamam mı? Biz seçmedik, kendilerini seçtiler. Ama sizin gibiler böyle yaparsa, yani zaten böyle gidecek, anladın? Sen niye annenden babandan ayrı dışarı yurtta olup da sen ülkeme saygı duyuyorum, ben severim, benim topraklarıma hiç kimseyi değiştirmem, savaş olsa kendim çıkarım, ilk başında ben dururum ama böyle öyle yapmayın yani, gerçekleri konuşun, birisi varken de üstüne saldırmayın, gerek yok, bu bir gerçek. Abdullah, Nasibe, dur bir soru verecek. Kuvanç aleyküm. Kuvanç Salih mi? Yine Orlfay. Sizler berdi mi? Türkiye'de mi? Gülüm soru ver, dinle yaz. Türkiye'de mi şu Kuvanç gepleyenler hazır gelip kamp diyorlar Abdullah. Türkiye'de hemmesi. O için onda mesela Türkmenistan kovulsa, Türkmenistan ne mi olsa çağlarını, çoğunluklarını ben aytacak çık gidecek. Çık gidecek. Yok dur başka bir zat aytacak. Durun dinle. Ne için hazır mesela maksat deyip bizim şirket olup öğrenlerimiz olara varıp sığınma alacak olup Kuday saklasın Türkmenistan'a gitmeyin, hazırrak olalım. Öz Türkmenistan'a gitmeyene ne için Kuday saklasın deyip geziyorsunuz. Ne için oturum almaya, ne için çalışma almaya çalışıyorsunuz. Ben onu şunu düşündürün. Madem Türkmenistan kovuyor. Sizler ne için yakalanmaktan korkup üyünüzden çık bileniz o köpeğiniz. Ne için $1,000 verip bak oturmayın doğum. Yalakalık, harami, dur 2 dakika. Herkese yaran, o zaman sen Türkmenistan'da iyisin. Tamam biz onu yapmıyoruz çok şükür. Ama Abdullah mesela çözüm bulun. Türkmenistan kovuyorsa dur Nasibe. Men gepläp etmi. Sizler Türkmenistan kovuyorsa ne için $1,000 verip ne için oturmizini yaptırıyorsunuz, ne için çalışmizini yaptırıyorsunuz, ne için gidiyorsunuz da mesela maksadın yayına girip men şunu çözsem böyle 9 aydan beri ya ben şubede yatan oğlalarımız var gidesi gelme. Ne için? Uvanç. Saylıkan. Düşündürseniz onu. Dur ne men düşündürecek sana. Türkiye'nin pulu bizimkinden 10 esse yukarı.
O Misal ne üçün sene bäze- Türkmenistan veren ok şonu. 80 milyon halkı Türkiye veriyor da. Türkmenistan Näme näçin bermeýändim, veren dur, ok? näme Bizde için paxta bermeýändim var. düşündirjek. Dur, Buğday näme için var. bermeýändim düşündirjek. Dur, näme için bermeýändim düşündirjek. Aha. Ýuwaş geple. Bir sany kola näçe maşdaýdy? Näçe dollar? Ha bizde näçe? Ya sen boş ver 1,5 dollar. konularını. Dur, 1,5 dollar. Dur, 1,5 dollar. Misal üçün dur. Ki kolanın 1,5 dollar. Bir sany kola 1,5 dollar. Bizde 50 set. Kolaya değiştirmişsin, tamam? Sen Kolay değiştiremok. Zat sonra otin. O Hayır. neyse bäri zadyň bahasy ýokary. Nesi be? Sen Türkmenistanda 10 ýylda tapjagyň bärdi 1 ýylda tapmak üçin gelýän adam. Çoň üçin gelýän. Tamam. İkisem var, ikisinin bahasy. İkisinin bahasy Türkmenistan'da deň son oldu. talep eden yok. Adam yok. Türkiye'de gaz yok. Bizde gaz var. Bizde doğal gazımız var. Elektriğimiz var. Hemmez adımız muğut. Gepletseniz hemmez adımız muğut. Ne için Türkmenistan'da sen ne için paxtanı öndürüp de şulan fabrika aç bilen o. Şulara sen bana 500 dolar. Bizde paxta ön ote özümüzde. Bir minnet. Ya bunlar pamuktan çıkarıyan zatlar, tekstil işleyen zatlar. Paxtadan çık ya. Bir saniye bir şey söyle. Açıldı gülüm. Orada her türlü fabrikalar açıldı ama bir senelik maaşını vereceğim, öyle işe gideceksin. Tamam mı? Öyle de rüşveti var. Kusura bakma. Sağlık baştan kokor. Tamam mı? Ya hiç kim günahkarla bizim bu Türkmen halkı gözüyle görü oturup yine geliyor malsın, samsı. Ne için Türkmenistan yamalatın? Şunyan geple neme gerek? Bizim Türkmenlerimiz ne için bir ağız verip olup bilemiyor. Gidelim. Ne için Türkiye'de kaçıp yaşar? Yapın şubelerde gezip yürürüz. Gidin Türkmenistan'ın talep edin 500 doları. O kadar cahil ki. Abdullah Güneş yok kişilere geçecekler aydan için. Büyütmene oğlumlar. Gülüm Senin çağından ayrılıp geldin. Türkmenistan kovuyorsa 10 kat veriyemiyorsa sen Türkmenistan'da kalırsın. Kusura bakmasınlar. Barcamın. Teredin. Biz var ya yine şu yolu görüp oturuyorsunuz. Yine şu cayam görüp oturuyorsunuz. Türkmenin ödüne kalan şu cay. Türkmenin ödünün ediyeni yine bizim ediyenimiz şu cay. Yani hükümete bağlı yine şu yol, yine şu gaz, tok, ondan sonra hem böyle ki sosyal üçüncülükler de hükümetin etmeli işleri. Hükümet şolon bir cinem eden o. Sana aylıgan veren o. Sana kentine veren o. Sana hiç tat veren o. Dur dinleyen sizi. Tamam. Kimler etdiýär şo zatları bilýär? Kim etdiýär? Ne? Ha? Hökümetin edara işgärler etdiýär, onu ýokarda eden. O ýokarda eden. Bütün paralar eden okma. Hükümetin edarası diýär, hükümetin koy edara. Bak öyle adamı diyor diyorsun abi. Yekaca bir zat aytacak. Yekaca. Hacıya gidip hacı olmak bilen hacı olunmaya. 5 vakit namaz kılıp da Allah'tan cenneti bekleyen haram müslükler, tamam mı? Haram müslükler benim senin hakkını yiyip de çocuklarımızı anne baba varken onlardan ayrı düşürüp de tamamı gurbette sürünerek çocuklarımıza bakmak için çocuklarımızı yetiştiğini bile görememizdiği için mi cevap verecekler? Hacıya gidip de onlar hacı olmuş ya, Allah'tan cennet onlar asla beklemesin. Tamam, ben bunu söylüyorum. Tamam, asla bizim hakkımız kılçıklıdır. Boğazlarında kalacak. Allah'ın izniyle yaşayacaklar. Ama öbür dünya varsa o cenneti onların gireceğini, hacıya gidip onların gireceğini cenneti ben istemiyorum. Cehenneme gireyim daha iyi. Zaten cehennemi yaşattılar. Onların gireceği cenneti ben istemiyorum mesela. İstemiyorum. Sen istiyor musun? Yok. Hacı olmuş da kimin parasıyla hacı oluyorsun? Hayırdır? Senin 5 milyon halkın dışarıda geziyor. Sen gitmişsin yarım yalanaç böyle video paylaşıyorsun hacı oldum diye. Senin neden hacı? Ayağına $1000'lık şlopka giyip hacı gidiptir orospular. O bir kimin parasıyla gitti? Ayağına $1000'lık
senin benim çocuğumdan ayrı düşürüp de gurbette biz yaşıyoruz, tamam mı? Biz çekiyoruz bunu. Gurbette 5 milyon halkına sahip çıkmayan başbakanı savunanların da aynı çukura gömülmesini istiyorum. Abdullah. İnşallah onların mezara sığmaz. Abdullah. İnşallah şişecekler. Yeminim olsun ki hiçbir şeyden çekiniyorsam Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmuyorum. Kendim de Türkmenistanlıyım. İnşallah 2 ay sonra da gideceğim. Sorgulasınlar, alsınlar, götüne soksunlar. Zaten ben yaşadığımı, ama onlar yaşamadı. Allah da onları, eğer ki cehennem cennet varsa onların cennetini ben istemiyorum. Ben yaşadığım cehennem daha güzel olur. Onların cennetini ben istemiyorum. Onlar Nerede oğlum? sen helal paranla git. Helal parayla gidiler, tamam mı? Haram parayla gidilmez. Senin perişan halkın varken gidip de ne hacı olmak nedir ya? Yeniden yine şurada men bir goşmaça üstüne kulak koşup Gonç teň aýdanyňa. Egerde hökümet işgärleri bize şu güne salan bolsa, bizim yollarymyzy oňaranyp, togumyzy çekenok, gazymyzy dogry düzgün berenok, ondan soň bir de aýlyk berenok, ondan soň başga da müňlerçe problemi var. Egerde şolary hökümetiň prezident görmeýän bolsa, men şoňa maslahat berýän. Eline internet, telefon alýa, iň soňky iPhone telefon götürýändir şol. Iň soňky iPhone taşam kızıldandır. Biram kızıl tuvalette sıçandır baştan. Ne? Şon ýalaklar diýendir. İnternet açtım, görsün meni görsün. Ondan soň o problemalary öwrensin. Gitsin de çözsün. Çözmeýän olsa telefonu jaňa bitdi. Ay Mar welaýaty, ay Lewat welaýaty, ay Balkan welaýaty. Düzedin ine şey bolýan zatlar diýsin. Görmeýän olsa, soňa kabinetinden çıkmak gerek. Gel şonu etmek için. Abicim, ben sana bir daha aýdaýyn mı? Zaten men Aşgabatlıyım. Göktepeliyim. Doğma büyüme Aşgabat şehirdenim. Bak, ona tat diýdiler, muňa marly diýdiler, ona Balkanlı diýdiler. Kardeşiz yani, hepimiz Türkmeniz değil mi? Bunu kimler diýdiler? Bunu üstte oturanlar diýdiler. Bunu kafamıza soktular, tamam mı? Ama ben insanları severim. Ama haksızlığa gelemem. Ama şimdi kalkıp da burada iki tane hiçbir şeyden anlamayan kişi gelip de öyle şeyleri bana savunamaz. Tamam mı? 5 milyon halkına annesi ve babası varken çocuklarımızı yetim bırakan, tamam mı? Biz gurbette çocuklarımızı bırakmışız. Annemiz babamız ölmüş, çocuklarımızı yetiştirmiş. Anne babamız ölürken mezarına bile gidemedik. Kabul etmiyor. Ona ama katılıyorum. Ölenleri bile samolyotta uçmak için $18.000 isteyen devletten sen ne beklersin? Sen hayırdır Ağzına yani. sağlık. Senin bu dünya senin şeyin mi? Hani Türkmenistan senin baban mı mülkü? He? Ama öyle oldu maalesef. Maalesef öyle. Hiç de korkmuyorum. Korkmuyorum yani. Bir dakika arkadaşlar, bir şey soracağım. Alo. Burada geçen sene 41 kişi öldü. Hiçbirinin mezarlığını götüremediler. 2 kişi gönderebildi. $18.000 istediler ya. O nasiba ya. Ne 41 ya? 41'de san kalmadı ya. 4.000 diýseňem, 400 diýseňem 7 adam ölenleň san. Birini bilseň, ikisini bilen ok, üçünü bilseň, 4'ünü eşden ok. 7 o gidip göra mezarlyk boyunu bayardan girip aňary çykýançaň diňe türkmenler ýatyrlar şu taýda. Derisine saygısı olmadık, ölüsüne saygısı olarmay. Ağa men işe gidip gelýäne. Ýöne mellek yer alyp çık. Türkmenistan'da mellek yer alyp bir jaý gurup. Mellek gurup bir stolpaňa özüň dikmen. Nasibe duray gurrun etmäne bir zat ver. Kana stolpaňa özüň dikýän, pul satyn alyp gidip stolpaňa özüň çekip getirýän. Dörre elektriğin adamlar ýugurip gelýärler pul tölemeli wagtynda.
Hudaý var, pul tölemeli wagtynda dogry ýürüp gelýärler. Gazy bir ýerlerden özü gylgap gidip turwa satyn alyp, svarşik çağırıp getirip gazy üýge çeni getiren derrew gazynkylar gelýärler. Ey, pul almaly ýerinde gazynkylar bar. Sana çekip bermeli ýerinde ýok. Hakykat. Ay diýerler Türkiýede diýerler Türkmenistandan gowy däl diýerler. Gülüm, men näme gakarym gelýär bilýärmi? Şu taýda işläp ýörenler bile, işläp ýörler. Siz bizim öz ýurdumuzy kötüleýäňiz näme dip burada amjyk aldylar konuşýar ýa. Ay ýurt barmay Nasiba men täzelikdi. Men Nasiba men täze geldim entek şoňa sere. Böyle konuşýarlar. Sen gelmişsin, Türkiye'de çalışıyorsun, erkeksin ya. Bizim gibi, biz kadınlar gibi konuşamıyorlar, tamam mı? Korkaklar. Şolay çok Korkaklar işte. Abdullah. Haydi ver. Alo. Gel Haydi ver, haydi ver. Abdullah, iyi yayınlar. İyi yayınlar. Geldi. Haydi ver. Seyret görýän muşta gelen bur topor erkek var. 277 adam aşaktan ýazýanlary da seslenýän. Näçe sana ayal gatnaşdy görýän näl dogruýna diýerler? Görýän dämi? On ýaly hawa gelip de bir gayratly olup ine gelip ýok sen köýnüňi değiştir, sen onyňy değiştir, bunyňy değiştirme. Zatken birinji sizin olong özüni değiştirmeli. Acun Ilıcaly Türkiye'de 4-nji ýerde nime baýlykda. Adam her zaman gara maýka giýendir. Futbolka başka giýen da ýok. Sen bugün gelip sen on köýne bilen işin orada balan. Sen birinji özüňi değiştir. Bak näçe san ayal maşgala gatnady hemmesem dogurda da ýa görýän dämi? Ýöne arman bizim erkeklerimiz tok ýaly. Watany satdyň, näme sen watanyň informasiýasyny bir ýer satýar, dogryň aýtsaňam janyň watan döne Onları ne diyelim gülüm biliyor musun? Ben de pilot. O zaman sen neye buradasın? Şimdi söyledin Serkan TikTok yazdı. Yayınlarına tükürüyor. Ne tükürüyor? Ey Serkan, Türkmenistan bize nan verip bilen o. Türkmenistan bize nan verip bize ne yapıp dışarı çıkalı? Kendi karnını orada bırakıp gelmişsin ya. Sen burada konuşamazsın. Bir de var ya şöyle bir şey var kızlar. Kızlar şöyle bir şey var. Bak Türkmenler var ya burada çalışan. Tamam mı? Ben bir büyük bir şirkette çalıştığım için ismini vermeyeceğim. Bak bir sürü Türkmen var. Bak şöyle bir şey var. Türkmenler var ya. Öyle bir kötü bakarlar sana. Tamam mı? Sen orospa yaparlar. Gözlerinde böyle canlandırırlar. Çıplak gösterirler. Ondan sonra böyle yaklaşmaya çalışırlar. Sen onu test dediğin zaman sen orospusun. Test demediğin zaman O ne diyenem bizim öz erkeklerimiz. Ben de onu diyorum işte. O yüzden ben Türkmen erkeklerden o kadar kaçıyorum ki. Kaçıyorum yani. Bir zaman seyredin vatandaşlar. Bizim öz erkeklerimiz köpüsü yine kızlara attaklarlar. Ay siz Türkler bilen dediğiniz. Ay siz Türkler bilen falan dediğiniz. Yalaklatlar diýerler. Türkmen oğlanlar, Türkmen kızlar kıskanýarlar. Ýöne sen Türkmen kızlary eklep bilmesen, saklap bilmesen, olara seretmesen, elbette Türklere gider. Elbette seni öz ýurdunda adam ýerine goýan oklar. Adam ýerine goýmaýanlar üçin hem Türk'e geldin. Indem sen ejid kıydyň arkasında dururlarmyň. Sen özüň üçin Türkmenistanda durup bilmedin. Özüň üçin ola maşgalan ortada. On sonra Mara, Abdullah, men bir şu gepinize koşulmak istiyorum da ben bir zat aytjak. Näme üçin bizim kızlar maňlaydyr bul, maňlay. Allah Taala kime yazsa maňlaýyňy, şoňa durmuşa çıkarsın. Nirde çörek yiyecek bolsaň şo taýa gidersin. Muňa bir kader kısmet diýilýär. Bizim kızlarımız goýja bolup bir Türk'e ýa-da bir Kürdüne ýa-da bir Azerbaýjana toý edip çık durmuş gurup başlaýarlar bilen şu bir TikTok'ta bir zat paýlaşaýsa derrecik ay Türk'e verip ýör, jelep, bol yorumlar şon ýany. Näme üçin anda bir sana oğlan öýlenipdir, Türk kız, Kürt kıza. Näme üçin şoň ýaýyna gidýäňizdäne bahtly bolun. Näme üçin öz kızlaryňyza bahtly bolun diýip zaýbal etdiňe uspakoýsa diýbey. Tanap oturum kimdiňe. O köpe apa zaýbal etdiň. Gülüm. Ya uspakoyna ya, всегда такая. Aýdaýyn mi? Men sana dogry aýtjaň bilýän, sebäp kyskanýarlar. Sebäbi bar olar
bacısını, öz heleyin kime berenini bilen oklar şu tayda işlep pul uğradıyalar değil mi? Şoň üçin gitsinler. Şoň üçin yok Nasiba bir zat deyin berdi. Bizi bir tarafından alıştıracak. Amına koydum. O zaman sen niye Türkiye'ye gelip çalışıyorsun ki? Değil mi? Abla stop. Nasiba şey yani Nasiba 300 kişi falan izle otira. Hani ağzımızı bozman gepleyelim. Çok özür dilerim. Tamam. Özür. Bolya hay kim burlayan olsun bir mut ne mavdurla barın siz nepden almış kılalım. Bolya. Yankı haysi nasip burladı mı? Ayağının haysını berklerini bilen okma deyip burum sesine saydaşım. Nasip ayt. Sesine saydaşım. Yok, aytacak zaten aydı ver ağam, men açmayın. Yo men aydayın men on bir at dedin işte. O näme tamırda oturanı bilýär mi oğlu? Yo, eredin berde bir logika var. Men şurada işlep bör, menin ayalım o yerde kim hakda pikir edýän belli der, ol adamın Nehir zormuza gitti değil mi Kuvanç? Herkesin namusu değil mi? Kuvanç. Karan Şalihan, herkesin namusu değil mi? Nehir zormuza gitti. Sizin nehir zormuza gitti. Gelin hesapta getirenler. Ama beren gelip işlep gören gelin kıyızlarımıza, kıyızlara da şu gibi aytmana hakkınız yok. Ene şumat deyip otursun ha, şumat deydin ha, doğunun siktiğim diye. Sen kim onun doğununu siker yalı? Gitti aycana diye. Kim burlayan adam gitti aycana diye bolýar mı? Oğlunun içinde görülen mı? Ayarlama şey dip bör, keleyle şey dip bör diye aydan var mı? Senin adın tutuvaydılman vaktini özün alınma oturma duruver. Özün alınma duruver. Senin adın tutuvaydın ok. Neme Sılhan bir çamut elman eneme elmami näme elmami bir mut del oğlum. Durca bir çamut. Men aydyp bilen şoğurlar. Benim o ýerde ayalymyň näme edip gören belli del. Sebebi ol ona men zulüm edip oturuyor. Sebebi näme üçin zulüm edip oturuyor? Men 5 manat pul deyip 5 ýyllap onu taslap gaýtdym. 5 manat pul üçin. Meniň ýerimi hiç bir pul meniň ýerimi tutup bilmedi onun üçin. Hiç bir pul. Şoňa görä ya no bäşilisen odan gadanan odan edinen odan gitti. Sen gitmel keninde. Akılım sen gitmel keninde sen näme işleýän gitjek bolsaň. Onu uradýansaň sen git. Täze geldim. Sen dinle bir mut akılım bir zat aýtjak. Bir dinle. Ayjygym. Tamam ayjygym. Bir jymy dinle. Hemmeňe de bir zat bolýar bir minut dinlegeýin. Ýok, siz dinleňiz. Näme işleýäňiz? Bir minut dinlegeýin. Aýal we erkek beň bolan birinjiden ayjygym. Biziň ştaýy gelme neden meňem gelelme 10 ýyl boldy. Ejem pahyr 18 ýyl işläkilip ştaýda ejem men maslumy uratdym jigimjan. Sana bize berik gelip Abdullah gelip çıkışıp öyle böyle men ejemem kakamım ştayda eşek ýaly işlek gidip indi menem yollaşımdan ine öz garnaşyma bardım 10 ýaşyna soň aýryşyp gelim gyýjaşym 1-nji klasy gyýdym şumat 18 ýaşyna 5 ýyl berem göremok hemmemiziň hem dinle bir hemmemiziň hem kaderimiz aýny hiç oňa şu bu diýip bara agzyňda açmaň näme gurulýanyňyzy biliň hawamy dogry aýtdy Abdullah heleňizi goýup gaýtsaňyz äriňizi berip uğrasaňyz hemmekşiň hayaty değişär sen bir günlük gelen ok sen bir aýlyk gelen ok hemmemiz bir aýlykda gelip 10 ýylymyz geçdi ýa nämeňizi gurulýanyňyzy gelip erkek bolup gelip onga çıkışýan görüňiz o ýylylarymyz aňarda näme edip görän görüňiz oňa dogrydan görüňiz oňa näme edip görän ine men täze geldim gelnece bir jejik söz berseň aýtjak goşuljak gepiňe gelnece men täze geldim men tek bir aý bolan Türkmenistandan gelenimde 3 aý bolup geldim şo taýda ine men näçe sany Türkde işläp berän goňşularym gelinleri aňarda erleriniň pullaryny başga genç oglanlara iýdirip jelep bolup gidenleri bar içinde doğru zat jigim bolaýjaklar sen Emin noy berde oglanlar işläp ne edip dog meselem atıyorum. Öğretindi men sen hani şeleğine göbek sen heleğine inamın bar bolsa öz üstüne alınma hemmesi üçin aýdýan men hemme üçin geçerli dep aýdýan Sen niye durup alınma üstüne bir kişi için ben onu anlamadım. Sen durup dururken niye kendin sen niye üstüne alınıyorsun? Demek ki sen bir zat adam üstüne alınyan bolsa
Tamam. Dinle bir camın dinleyin Şöyle Ferit bir Abdullah ya. cemlecek bir Oğlum, camın bir Abdullah camın. çıkacak bir camın. Abdullah bak. Bir Bir mi? şey Ferit Ay söyleyeyim. Serkan arkadaşlar, TikTok. Serkan. Bir mi çık durayın da. Haklı. Bir mi çık gayret edin arkadaşlar hadi hakkınızı helal edin. Hadi. Ferit'in ştayık gelmemizin nedeninin düp manisi yine erkeklerimiz ovada kerpiç koyuyor. Nime der Abdullah, suvağı der, stroyka der. Ayalardan Tamam. eline hüner bolmasa ya tenini satıra kusura bakma ya da oğurluk eder. Tamam. Çağın ağacı adam hemme adam eder Abdullah. Şunun en hemme son yeri püf noktası işsizlikten geliyorsa keyfimizden gelmedi ha Abdullah. Ecem Hakikaten 55 yaşında cennette dinle var. akılım dinle bir cemın gayret Aha. et Ecem 55 yaşında men çıkarıp 55 yaşından soň şoňuştaýda näme işi bar 55 yaşından soň 15 ýyl işläp şuýtaýda iň soňunda siroz bolup öýe gitdi. Ha ondan gaharyňyz ele oglunçyklar gayret edin gaharyňyz gelmesin. Abdullah dogruda dile getirýär hemmemizden bilýär. Ýöne biziň oň arkasynda durmana götümüz ýok diýin. Ama şıltınızı atman. Onaylayan Deyin geçin yani. Abdullah. Deyin biz götümüz yok biz korkak deyin geçin. Biz vatanımızdan geçemiz. Korkuk adam Canım vatan. Ama seyret dinlemini yolsuzluğa aydınızda neyem için kaharınız yettir o vatan satya olayın. On yal bolman Dinle gayret edin de. Dinle bir Doğru. Erwet saat nemedem dok ya. Oyollay soğurun jigimjan beyitmesen urşku toran son gayrat edin o. Ine sana diýen okşaýdy dinlemin akılım Ferit 300 mi 500 adam 350 adam görüp otur. Aşaktan ýazýanlara da seslenýän. Gelip kömek golluk berseňiz de gelin mara yalan söz göze örtülen zat var yalan söz adam kaýdy ispat bilen aýdýar ey sen yalan söz diýen ýok watan dönügi ýok köýnüňi çal sen özüň çalşmaly beýniň çalşmaly onu ýöne dinleýän ýok da ýöne şuna mene ştaýda göne gördüňmi Abdullah sugu edenler erkekler var bolýar da ýöne hiç de diýemiz ok hemmeňde değişirler ayal çawol bilmediňiz näçe san ayal gatnaşdy hemmesiniň başyndan geçen şowurzat doğru aýdar yaran oklar bilen dämi? Cennet doğru bir zaman bize de wagt. Ayda bir saatdan dinle. Turnaýdy onjum onu ýa. Öçürjek jansyn bir mutlu. Yok sen meni öçürmäkem dinle. Abdullah öňe mara nämen ki Gülcemal Han optur ayallardy şunu ýadyňdan çykarmagyň. Sen diňe bir samolyot ayal alyp git galanda düzeler sen men dinle sen meni. Tamam. Gülcemal Han alyp dinle. Dinleýän sen söyle. Bol ya. Ferhat ýemine cennetde onjum saňa izlenýän. Ha dinleýän akylym. Ýa aýtdyň, ýa kelker pusuya ýene uya ýene birda diýdiň, dogrymy? Zenar maşgala diýdiň, keyp üçin nälidiň? Pulodar bolup ten satja diýdiň. Haýsya diýdi, zenar maşgala tenni satja pulodar bolup. Erkek birinjiden normal bolmaly. Akylym çörek tapmadyň etjek. Şol ine men elimden hüner gelen ok. Dur. Durmut, gayret edin. Dinleyen ha. Haýsya zenar maşgala ten satja. Erkek normal bolup çağalaryna wagtyna pul uratmasa, wagtyna çörek pul uratmasa. Akylym erkekimiz ýok da, erimiz boşady da biz nämeden 10 ýyl maňlaýam sende mende ýok da, nämeden boşady da erim näme? Şodat men ne wa şodat birinjiden ýekejem aýtjakdy nokta gitjek. Şodat men ne wa gelenme dal taýwarly Hudaýa şükür men çağalamanam ba. Ay pul uradyan ay giýinýä ay çörek al ya. Dur hayatımda ha geleniň 6 ay dur daha bize 3 aýlyk dik geldi. Dur indi ýa aýtdyňyz ýanky alak pulunu näme dep keyp edýär näme diýär bir müddet diýene çyk gideýin ýanky alak erkek normal bolmasa zenar maşgala tenni satar erkekden gere bol erkek pul uratmaly erkek çörek pul uratmaly çağalar üçin akylym sende ýaş bolýan pulun çözmeýän adamma pulun çözmeýäni başgasy çözýär sen bolmasaň hiç bol düşündim karos köp ýyl bolsaň ýok bir mudawdyla dur çyk gitjegam seredimni köp ýyl bolsaň karosy diýjek köp ýyl awa aýda Ferhat senin şöýerden milliard euro çöýerek Türkmenistana. Senin pulun senin yerini tutmaz. Senin çağan terbiýesiz ösýär. Sen ona 52 telefonda gyýgyr, ýöne şo gyýgyranyňy almaz. Sebäbi sen ona süýgü bilen bermedin. Süýgü bilen berseň o sen dinler. Ýöne ol ay gyýdym akylly bol, oglum akylly bol, bolaýda ondan gurrun bolmaz. Sen şoň ýanynda bolsaň o sen dinler. Bolmasa da o sen dinlemedi. Ýaş çağa bolsa eger. Ýöne ullokan bolsa onda bilmedim.
Ýöne ýaş çagany ata terbiyesi bolmasa bolmaýar. Ýanda bolan bilen durmuşda her kim jins var da durmuşda her kim jins var panyata var. Ne burmu dinle. Ne sözümce problemi değil. O yerde fakt var ortada. Fakıtta men bir daýy delme. Men bir daýy delme şu gelenjeler aýtdy, her söz düşünjesini aýtdy. Aýny içine dogursa amma dogry däl amma, dogrular amma dogry däl amma. Ýöne men sana ýeke jada aýtsak, elinden gelýär asman çek, nämeseň şonu et neme. Abdullah, men aýany prosto gaharym bilen şeýde oturanma. Ýöne diýjek bolýan adam, sen umum maksadyň aýdyn, ýa aýtdyň köçede ýatjan barmy diýdiň, dogrymy? Bar. Köçede ýatjan ba diýdiň. Men pikirim aýdyn, köçede sen maşgalaň ýatja birinjiden, ikinciden hem sen maşgalaň ýok. Çağaň prezident diýilen zat sende ýok. Ba orada bu sözler gurulmaýadym. Bar. Doğrudur dinledi. Ertirun sen kim görmejäň ne bilýän? Akylym. Ba bolsa men bilýän. Ba bolsa ne dörerak öýüňe öýtdiň hileýiň jelep bolandyr. Düşündiňdäm? Senki jelep bolan üçin aýdypdyrsın. Her kim özünden gölermiş. Her kim özünden bilermiş. Diýmek ki sen heleň jelep bolupdyr. Abdullah kan bolandyr diýip pikir edýän. Haramda. Yapmadylar akylym. Etçekeli var er ýandy watan etdi. O er ýandy. Aynen. Menen gurulaýyn bir mantyk men. Men öz meseleme jogap bereýin. Seret egerde menki jelep bolan bolsa, şonuň jelep bolmagynda %60% meniň günäm bar. Men sebebi 5 manat üçin onu sattım. Ana, siziň hem indi Türkmenek erkekleriň hemmesine dem ýüzlenýän şördi. Yani biz olara zulüm yapıyoruz. Din boyunca adam. Bir daha hatamıza onu. Din boyunca. Eredin, din boyunca 6 aydan udak 4 ay 6 ayın ağabey. Olar siz satya oğlanlar, olar siz satya ağaç hovlukman yolun başında hiç ulugurlaman jegim näme boljo, ertir näme boljony, gujogyna däl ya kameraňy diýoga. Ay heleň näme edip berani bileň ağa, doga. On beýdi para, on heleň näme edip berani bileň ağa. Akylym sen oňa şoň bilmedik sadyň üçin gurlama. Abdullah. Ben işlep berän içinde bak şey gurlamaňlar. Ayarlı onun aydan doğramasa, ayarlı onun şu at aydan söz doğramasa doğru, yalanamasa doğru. Yanko men ayarlym 3 ay taşlak gaýtdym diýersen, erkek bolýandan heleň şagan bawadan ýa-da taşlak gaýtdan, eklençlik gaýtdan. Ayarlyň sen şurada $1000 gadan ýanmasaň, sen öz ýurduňa barda $5000 gadan. Sen şurada diýip günüň görülmediň, ejilediň, öz ayarlyňy, çağalyňy, kaknyň taşlap, ejilep turist diýen gaçyk gaýtdyň, işlejek diýip şeýle diýen sigortaňam ýok, çaşmyzyňam ýok. Gaçyk gaýtdyň, onuň 2000-3000 berdiň. Turist geçip şowda diýip alap ýalan söýlep gaýtdyň, ejilep. Mert bolsan ho, özüňçe bar ýok, namar, binamy sol aýalyň syna gaýyrýanlaň. Sen öz aýalyň hem ejeňe dek näl durmuşdyň, tegen gyýdyň, mady gyýdyň näl durmuşdy, düşünmeliň sen başga tökmada oturýarsyň. Sen ýanyna durup eline swetch götürüp ýafana tutup ýanyna ýatdyň sen. Tökmada atma, utanam erkekdiň o. Binamys, biýarat, wajdansyz. Yine men tökmede adamlar kim isteýänler? Helal olsun. Onlara boşlary, onlara utançsız binamysda owara we ferrengde efirden owara binamysda. Doğruladı var. Binamys o bidem erkek adam bolup gaýtdyk. Ine bidem ýokary bilimli ödüm. İller bolýa ortalymy gaýtdy diýsen, anna bolay ýol eline diplom ýok diýsen, ine bir ýokary diplom. Bir şurada iş tapman gaýtmadyk, iş tapýar. Hocurumda giyirýär, ýöne çykdyjyn ýapan ok. Aýda hocurgamy üçin 10 milyon giyirýän o da çykdyj 16-18 milyon. İçinde de çağalan bir barnoy bolsa, kakyn barnoy bolsa 26-28 milyon. Şondan karda gitýän, kardan bermeden bolanok. Mejbur haly eklençli çykka. Eklençli çykka aýtdyk. Mana o kata başkan hatamy oturma. Şoňa biz şükür edip oturmalymy? Şoňa biz şükür edip ýaşamalymy? Ýa şonu düzeltmelimi? Türkmenistanyň Nibirmunda Türkmenistanyň paýtagy däl, İslam welaýaty, İslam etrarynyň o watanyň täze mellekleriniň täze mellerini göçüp baran bir watandaş kösenýän bolsa,
Du çöregi akarsow barmada, tibi gaz barmada kösenýän bolsa, şoň üçin döwletiň prezidenti cehennemde birinji ýanjakdyr. Şol islese-de, islemese-de Kur'an-ı Kerimde ayet gelýär, Kehf suresiniň 19-njy ayet gelýär. Ey gabarda azap çekerdiň diýär, ýurduňa seretmejek bolsaň, zorlap dur diýen ýok. Widipen taşda gidibermeli. Şol imanny dünýe diýip, altyn pul diýip, tylla diýip, altyn üntada tiýip çypýar, halk gotada gurbatda gesipýar. Ine de bäde bilen gürülýär, erkek bolup mert bolsaň, o erkekiň ýatan çykarma. Bora gitler Allah haymat ayarlı onlar berekella bacılam şanı sağ olun üstünlük maşallah berekella siz yala bacılam badını goýan ýandyr Çok gidip aňarda gurulamak sözleňi. Ne diýip Ulan men gaýtdym da şu taýda şu haram iş etmeýin diýip men şu gurbata gaýtdym. Şu taýda sen ýalaklaryň halap sen ýalaklar alap sokmaly, sen pulun ogurlamaly, sen ýalaklaryň watandaşdan pulun ogurlamaýyn, talamaýyn diýip men mecbur gaýtdym şöyle. Ben yokurum sen ýalaklarym elimde de müňden orak işgärim bar sen alap sokup sen puluny ýyp oturmaly men sen ýalaklaryň puluny iýmeýin şu haram pul bogadymdan geçmedi diýip men gaýtdym men. Sen näme şunu ejen kakan goýup gaýtdyň? Men ejem kakam sen dünýä sen näçe ýaşynda şu wagt? Näçe ýaşynda sen? 35 ýaşynda. Sen men ejem sen enengden de dünýäye men 5 ýyl galany men ejemle kakam gabarda ýatyr. Ýene bam soraňa çağlaň taşlap gaýtdym. Men çağırım, taşlap gaýdym, çağırym bile geldim men. Aýalym çağırym men ýanymda. Taşlap gaýdym, sen taşlap gaýtdyň, heleň çağılaňy. Sen taşlap gaýtdyň, men taşlamadym, men elimde ýene de 7 ýyllyk ene suraw pasportym. Sen taşlap gaýtdyň, biz taşlap gaýtmadyk. Bu şonjany gürläme, o men sen utanýan şu dogornama wa garnaşam taşlap gaýtdyk biz. Ýöne sen ene heleň taşlap bärkem aýalmaşkyn seni merteben kemidip sesin gabat berýän utanaň namysyň öýde. Ejen kakyn bilendirsen musulman eger adyň sorasaň kafir diýen sen gatwurys men musulman ýersiň. Musulmanyň mert bolsaň musulmanyň o ýatdan çykarmadan ajalda atjaksyň sen hem gabrada girjekdiň, gabr adam mürjeksin. Küfürlük etme ho bärkel. Bor Abdullah, Allah kuwat bersin. Küfürlük edýän ýok, o da diýýän sözüň bilip diýen o bratka. Näme gurlamadiňli haýsyňam bolsaň. Tegişiklem gurlaňda, dogry daýdynja näme gurlaman oturýaňyz? Ýoluň başyndasyňyz akylym. Şoň üçin akylyňyzy başyňyza alyň. Bärik gelibem abuk sabuk konuşup insanyň şartlerini attyrmaýyn, tamammy? Yo, men şöyle gelim de men baraýan ki ýol mesele boýunça geldim. Ýa ikililer eskitme. Tamam. Devletinde ulaşatırdık o heleyi ece ol atan oşamda yoktuk biz erkek üstüne hükümetin üstüne ulaşatırdık. Yok siz hükümetin üstüne näsiz Abdullah'ın üstüne düşýäňiz. Näme sen watan döwlüň, jart döwlüň, jurt döwlüň, dogry aýdynja olýar. Öle biz dogry aýtsak näme üçin erwet bolýar? O tarapını nemedem yok biz Abdullah aýtdy. Liýişnikan hökümeten emetmedýän öz baraňyňyz ýan olur diýen farka durdyň gününe düşersiň sen diýär. Haklysın, dogrusyň. Bir aýtmaly ora ýolsuzlyklary. Cennet, barjamyn. Tereden Uğraydan oğlum, Uğraydan. Karlarxan, ağam. Eret biziň ýurdumyzda farkat durdy ýaly müňlerçe adamlar türmede otur. Häzir hem gidibem dur. Ýurduň içinde kän oglanlar ine atlaryny sanap bereýin. Allah verdi, halyk verdi. Ondan soň kim? Murat Duşemov, Azat Isakow, ýene kim? Eken oglanlar şu wagt men ad ýazma şonok. Ýöne gatkan Hursana Ismatullaýewa doktor. Şo doktor näme üçin türmäge girdi? Men dedi, öz işimi etmek dedi. Çäre, oňa muňa gitjek gel dedi. Doktor da men dedi müşterime seretjek dedi. Men çäre gitjek gel dedi. Şol gitjek gel diýen üçin hem şonu hökümet işden çykardy. İşden çykaran soňam neme verdi? Suda verdi. Garaz şonýalak bulaşdy da şonu türmäge atdylar. Türmäge atdylar. Enendem ýaňy ýakynda çykyp geldi şol. Gelinece Hursana Ismatullaýewa. Indi ýöne şonu iş almaýarlar Türkmenistanda. Şonýalak öz hakyny gorap türmede oturan adamlar kän. Ene Allamrat Körhanow diýär, Murat Duşemov, Azat Isakow, Murat Öwedip köprüye otursaň da Abdullah. Senem köprüye otursaň ýerim şu sadefeňe. Ben görkedi. Ay sen ýalak balagyny olup beren gorkaklar üçin bir çykyp watan üçin çykyş etmeliler ha. Watan üçin çykyş etýänlere de garşy gitmeň özüňiz gorkak bolsaňyz. Deýin biz balagymyz doldurup beren gorkak deýin geçin gidin ýani.
Vatanın daşını etmeli de çıkışı içinde etmeli. Yok, Götün başar. Ay içinde. Götün başar. Onlar içinde etmeli bir İçinde dip görenem ma, içinde dip görenem ma, içinde dip görenem ma. İçinde mena İçinde intek yani. Türkmenistan'da bir adam çıkış eden intek mena uğram. Murat Duşemov içinde. Ay sen ne meni görüyorsun? Sen ne meni görüyorsun? Sen bu beynin bilen hiç adam görmürsün. Sen bu Murat beynin Duşemov bilen zat görmürsün, beynin işlerini o. Yani yurdun daşına Ne işte adam görmürsün cigim. İrden işi, akşam öyü, irden işi, onun ne mi görecek? Surat koyun olup, yine oyun olup. Kimliğim yok bolsa da aynı yatansın. Ağzına el yanak nas atıp kimliğim yok bolsa da bodrumata girip şu ad yatırsın Nurbayf'ini işlettirip magman gürlene bolyanma. Tövbe estağfurullah. Ay böyle. Aleyküm gel sen kullu. Teredin lichnesda geçmelin, şahta geçmelin oğullar, erkek bol olayımlar. Erkek bolup Ten satıp gören ayağında izara da maşallah diyen. Çünkü sizleri yalak heleğini bakıp bilmeyen erkekler bağlanan için şollar yurttaşına çıkarandan son arkasından celep diyen olsanız hem sizin heleyleriniz Türkmenistan'a celep bolpuyor. Çağlarınız hem kıyızlarınız hem 5 mand için 5 mandan berip özlerini siktiripiyor. Türkmenistan'dan Türk'e gelen gelin kıyızlarımıza pul alıp veriyorlar. Sizinkiler hem sizin, bizimkiler hem sizin kazanan pulunuzu başka olanlara berip özlerini siktirip böyler. Gürlemen ay. Ay siniz heleyinizin amına yaktı ver otursunuz. Arkadaşlar dinle saygı çerçevesinde oğlanlar. Dinle birimin. Onu ecengdir koçuda durandır ecengden haber al göre. Arada bir ecengden zaten haber al görün gürleyence. Arkadaşlar özeli var kişileştirmeyelinle. Oğullar yine şunu oğlan. Osman inle gayret edin. Yine Murat Duşemov. Şunu oğlan her yerde öz hakkını talep etti. Yine Granica yap, o ne lazım ki? biraz nemesini kataldayın. Öz hakkını talep eden vaktin otayda maşgalan gelen türmeye kapıp koyuyorlar. Otayda kanun diyen zat yok. Rüstem Kotok var mı sende yer yağlı? Rüstem Kotok var mı sende yer yağlı? Kotok var mı böyle sikip yiyorsun mu? Çelin çağızı amdan da olan. Üst verme onlara hemen ne gayret edin. Gelnece. Yine oğullar. Sizde yok mu Afrika? Ama düşündürür gereken ama tarihi de var kadar. Aynı öyle cansı var. Televizyonda da var. Bir şey yok yani. İşini bitiren yok. İşini suyuna ayrılar yansın da mutlaka o şey yapıyor. O değişler bu almalar değil mi? Mana so Mana şimdi ecenin mecburiyatıydı koronavirüs savaşını anlatıyor. Bir ayda çıkmayanı gıdıklanır ya. Granica yap, o ne lazım ki? Granica yap, adam iyi dinliyor ki. Getirin de sırada bir lafı veriyor. Anlam? Toys krallarımızda sonra olmayan hak yok. Toys konstitusyonda 8. statüde de değişiklikler şey değil. Ne anlıyor? Konstitusyon. Ne şöyle çok uzun turdan ben ya. Şunu aytman var. Toys bu adamı yapmayı düşündüm ben. Yine. Son seviye düşündüm ben. Çok ne ne saat ne yani sonra. Yok ne işte. Abi ne işte adam da mesela çünkü kaçıyor bir cebine lan edip kalpa koymuyor yani. Hiç yok ne sonra da izlemem. İşte işte ne yakın adamla hali ver yani. Mesela Yine bir halk klinikada bulunuyor da yine büzmeyin halk klinika. Düşündünüz mü? Yine şurada var, yine çıkışlar var Murat Duşemov. Yani şöyle olan bastılar. Yine. Hormatlayın bu kanun çıkar ya.
Kanunda var mı diye yok mu kanun? Kanun çıkarıyorum diye. Yok. Mesela ne soruyorsun? Sen yerine mi? Son sen ne soruyorsun? Yine Sallar Khan. Alo, selamun aleyküm. Ve aleykümselam, hoş geldin. Ana benim ayette var ki o almam sen çok tutmaya almadın artık. Ne tatavuz yok, ne hemen aşırı. Senin yanına gel, senin yanında talep edeceğim, doğru mu? Sen talep edeceğin abi, kanun tarafta hesap getirmeli. Ben kaçıp kustanlara yatırıyorum ki de, ben sen aydan sonra da kalak istiyorsan. Aslında duri kovan durumu yapıyor, böyle bu için duri kovada sorun var şeyde. Çok kendi yanında bir de dön kontak mali koyduğum yama sakat yok ya. Abdullah ses reştile no kolo no düşünüp çıkıyor. Reştile no kolo. Karara şimdi yaptı arkadaşlar. Şula olan hemişiler hakkını talep ettiği Türkmenistan içinde. Atağında da barmal yerine bar. Senin begen oturun barmal yerine bardı dedi. Hakkını aramada. Abdullah Selamun aleyküm. Birinci bile var. Hoş geldin. Aleyküm selam. Albur zaman suyu bir geldi de dinlerle Abdullah. Ne dedim? Ay o yani almam elmedin yaptır adını sen Türkmen olsan elmedikler almadıklar mı da sen o saların ecesinin ne yapıyorsun ecesine yenisine veya basısına kıyısına yatıp sen özünü soru ne özünü alakadar bittin ne için etken Dinle. İnne. Yok Abdullah durun bul bana geliptir elinde dige ikimiz görüşecek şu an bilen açın sesine cevabını vereyim ben o açın gurlap olsun ben onun cevabını vereyim temalar gerekler aydı ver Tama Türkmen kesini de açın ben açıp bilemok dedim kini açtım ben sesini Aydır. Elma. Aydı verin benim cevabını verecek şu an sonu. Siz o sana bırak diye siz o ecesine basısına okuyun. Siz o Türkmen'in namusunu vardı biliyorsunuz. Ne için o sana namusunu oynasın. Siz o namusunu oynattığınızın oynayan başkasının namusunu oynayansın aslında. Bolya siz gurlap olun ondan ben cevabını verecek. Yo siz onun ecesinin basısını yerde koymadınız. Ben dinle bakın ecesinin basısını sanırım ecesinin basısını yerde koymadınız. Bolya inne men şun cevabını verecek. Seyredin inne men şun sen geldin şu an gelyan da diyen on ecesi vele bacısına doğuna kıyızına ne için küfür ettin diyen ne için söktün diyen şunun cevabını verecek. Bolya onun ecesi ece olsa menem bir çağlan ecesi. Onun kıyız olsa menem birinin kıyızı. Düşündün mü? Onun doğunu varsa menem bir erkeğin doğunu bir ayalmaşkalan doğunu. Bolya innem dem için olduran yerinden boş gürleye oturuyor da hani. Ay diye tenin satıp gören celevay diye şu an. Sen şu aydan eşitmedin mi? Eşitmedin mi şunu? On diyen neşmedin mi? Ben olmağa celep diyeyim. Olmağa celep diyeyim vakti. Ben ne yapacağım onun ecesine sökmeyin? Dinleyin de barman. Ne yapacağım ecesine sökmeyin? Dinleyin de barman. İlk sen ne yapedin? O sen özünüzü öptür. Sen ne şunu geçedin? O sen geçedin öptür mü? Ne yapacağım? Benim bir ece. Düşünüyor musun? Benim bir ece. Benden gözüne celep deyip söküp bilen mi? Ecesine sökecek şunu. Düşündün mü? Ne dedin hele kuntüçülük edip öğrendir. Hele anada ne edip öğrendir. Hayır sen ne yapıyorsun? Hayır Bolya dur dinle. Sen bak her kim dedim özünden bilir dedim. Sen Abdullah dedin hele anarda celep dedin. Benim sana dedim her kim özünden bilir dedim. Demek ki dedim. Bilemok men haysin gürleyen olsun. Korkaklar yüzünüze yapıp gelip böyle gürleyip otursunuz ha. Açın yüzünüzü kim deyin kanalı. Doğacım korkaklar değil mi? Sen korkaklar değil mi? Düşündün mü? Utan. Değmeden utanayım ben. Balanı çekmesene. Balanı çekme düşündün mü? Ayağıma şıkırlı. Men utanır ya iş edem ok berdi. Haçan gidip geldin ilk son sefer Türkmenistan'a haçan gidip geldin.
Haçan gidip geldin Türkmenistan'a en son sapar? Kime diyorsun onu? Aytma haçan gidip gelenine. Elma men çıkardım onu. Feredin vatandaşlar tema elelin temamız Türkmenistan'ın sosyal yadayı. Umuman yine şu görüyen Sosyal yadayı olsa sen vatandaşçı olsun. Abdullah burada kimsenin hakkını birini namusunu yetmek birinin kimsenin hakkı yoktur biliyor musun bu çada? Kimse söylemiyor, kimsenin demeden bilmiyor. Ama Türkmen menin namusuma yettiler, bana töktüler. Menin arkam aldı, ayaldıgın elma. Menin arkam aldı. Gerekdele tıma hemen heleyem aňarda, hemen ärim çağısıp aňarda. Birbirin Türkmenistan oturan kişilerin heleylerine yetmene gerek yok diye Abdullah sen heleyin jelip. Onun heleyem birinin çağısı, bir çağanın ecesi. Öz namusunuza yetirmakta diye kıyınan yalnız yöne berden Türkmen kıyıları. Dinleyin beni. Sonra samsı kurun etti mi? Yok edefiyedin. Sen bu tayı Türkmenistan düzeltmeyin kurun edeceksin mi ya? Kapat. Ortamın Türkmen ağa. Seredin şöyle bir mesele var. Hakikaten bizim hemmemizin ayal kızlarımız Türkmenistan'da men bir zat düşündürecek boldum. Ayal kızlarımızın näme hakda pikir edýäni, indi aýrylýan birinciden aýrylýan. Sol aýrylýanyň sebebi näme? Aýralyk. Dogry dämi? Ayal kızlar o ýerde zuluma daýanyp ýaşaýarlar. Yani ýanynda sen bolmasaň solara diýmek sen zulum edýän. Ondan olar kim hakda näme hakda olaryň psikologiýasy başga bolýar, kellesi başga ýerde bolýar. Şonuň üçin men dinle beni. Abdullah sözüm böyle değil mi? Dinle beni. Dinle sen tutarın aktivist ol çıkıpsın. Aktivist ol demedsin. Men sana ya Erbedoğlu'nun ya Google'un ya bu ne mi demek? Ben sen niçin sen tanımak? Ya ne mi demek onu? Prosto aktivist olacak adam aktivist demesinde onlarla sen beydip o köp payış söğüşüp payış birbirini kemsedip birbirini aşağı düşürüp birbirini demedik sen ağzını kurabilmezsin Abdullah. Yok ağam şurada ortada bir problema var. Sosyal problema. Öň bir şahsy problema değil. Mesela maskalada mesela şahsy problema. Yani sonyalık maskalılar ayrılışıp dağa uğradı olun bir sosyal problema uğruldu. Köp maskala dağa değil. Hani Halip Angelli, Murat Kurbanov. Ben geldim yanına olsa söylesin ana. Aytsın. Ben bir minut ben çıkacak olan dur bir minut. Böyle bizim ayal kızlarıma söz eden Türkmenistan'ı savunan yani zadeden doğanlarımız var böyle. Değil mi? Ben 15 yaşımda vakti Ecem 2 öy bir maşina aldı deyip Ecem'in var ya sunkosunu triyegi taşlap tutturup koy veren miliseler. Siz ne emeğinin savunmasını yapıyorsunuz o böyle? Hayırdır size? Siz kime ne emeğini düşünüyorsunuz? Ben bu tadı bir zatın savunmasını yapamam birbirine söğünmem buradan bu tadı. Ben söylemedim. Ben her verdiğim yani böyle Türkiye varanların gitmedi bitirler. Böyle benim Türkiye vardım. Zakistan geçtim. Ne oldu? Celep mi oldum? Benim Zakis'im var o. Benim çağım mesela Türk ve Türkmen. 2 çift vatandaş. Siz böyle Türkmen'e varan, Türkiye varanların gepin etdiğiniz o. Hayırdır size? Hepsi gepin. Ay Cihan börde del, aslan börde del. Näme için men şu soru pastayandan berýän näme için bizim kızlarımız diýen ene kız başgalalarımız bäre gelýärler, öýlenýärler. Türkleri durmuşa çykýar. Kimin maňlay kimin bile bolsa şo taýda bolýar. Gelek Russiýa giden olsaň belki Rus bolardy. Fransiýa gitseň belki bir Fransuz ýaly maňlaýyna ýazylyp biler. Yani şoňa näme için bir video jaz paylaşsalar ya çağırsır ya eğer bilen paylaşsalar bizinkiler näme için aşağıdan der yorumlarına ay celep ay küntü Türkmen tapmadın mı erin Türkmen aşı zatlar näme için yazýarlar. Gerek derler şu näme için onda diyelim ki bir san Türkmen oğlan bir Kürt kıza öýlenipdir. Baktlı olsunlar. Yöne şom yorumlarına giyip göreyin de daş bol baktlı olsun o olsun. Şöyle benim bardım Türkiye bana da geldi aynı yorum. Aynısı geldi. Celep o bu geldi. Sizin ne haddınıza men kız çıktığım için Türkiye vardım bak. Men kız çıktığım için 3 gün toy verdiler.
Siz gelip menin toyum gördünüz mü ki bana jelep diýäňiz? Siz gelip menin aşağıma çıram boldunuz. Men ondan öňde 70 kişi bilen yatanynda kazat edip bilýäňizmi? Bana jelep diýäňiz. Hayırdır size ya? Siz kimsiniz? Birinin namusuna getirýäňiz kimsiniz? Gitmiyor aslında. Sen kimsin de ben karşıma çıkıp şey yapmam. Ben bu kayda sen Türk kovarsın, sen Kürt kovarsın, yaprağı duvarsın diye yok bu kayda. Şöyle uçmaz buradan derlerse. Abdullah yapmak Ben istediği sana diyeyim, oğul Türkmen biliyor ağam. musun? Haksızlık, tamam mı? O da içine giriyor ama şimdi bak biz kadınlar olarak bakıcılık yapıyoruz. Bazılarımız temizlik yapıyor falan filan ama gerçeği konuşabiliyoruz, tamam mı? Ama bizim erkeklerimiz buraya gelmişler hala seni beni celap yapmaya çalışıyorlar ama şunu da unutuyorlar ki onların da bacısı var, onların da annesi var. Bana az önce benim Abdullah benim sesimi kapattı. Ben onu söyledikten sonra senin doğunun sikeyim dedi orada birisi bana. Ben bir kelime kullandım ya. Eşkıyan men bir saattir oturýan börde meni al diýip ýalvaryp. Bir saattir oturýarym. Bak şimdi demek istiyorum ki sen bir kere o bana dedi ya hani senin doğunu sikeyim. Benim doğum sikmeye bir kere senin gücün yetmez, değil mi? Hı. Ve boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun. Gel karşıma Böyle beni sikmeye bizim çalış yani. ayalgyzlarymyza gep edenler var ya, o menin kadar ejem güçlüyüz ýanymda, ki kızlar, agzyňyzda bakın. menin ejem ýanymda işleýän. Nasiba ayağım oğlum oldu. Dinle beni Nasiba. Kızlar bir saniye bir şey Dinle burada diyecek de ondan sonra. Nasiba. Şurada sana doğunuz diyen adama sen erkek doğunun havası götün yanası baran hadi anladı. Götün iyi yanası baran hadi. Kimin ne olacağını şu tadı görürsün diye. Türkmen abi oldu mu? Bir zar açacak. Bizim ecemize, doğanımıza, Türk'te celep diyenlere. Menin ecemin börde yanımda Türk'te işlepiyor. Ağzınıza karan Türk'te işlenlere töhmet atmam. Düşündünüz mü? Namusu bilen işlepiyor ayallara töhmet atmam. Düşündünüz, sizin doğanınız, men hiç giremem. Doğanınız neymiş diyor, ayalınız neymiş diyor. Yöne börde Türk ayalları deyip ayalları karıştırmam. Bir iki sancelevimiz var. Doğrudur. Bir iki sancelevimiz var. O deyip hemmemizi bulamam. Düşündünüz? Sultan. Sen Türk bilen ölünen olsan kesin Fransız. Ben kimse yani ben mesela ben erkek ben doğunum yaradım ben dinle Türkmen'de yören, Türkmenistan'da yören sen konuş da arkadaşlar bir zada içecek çıkacak ben diglen ay bir zada içecek Gurvangulu bilen Serdar jelep kültüya bir gepin tutup bilen oklar haramzada vatandaşı da bizlerim jelep bolmalı da ne edeli başka prezidentimiz jelebe gepin tutup bilmedi ya. Gepin tutup bilmedi halkıma seyredecek deydi. Hani halkıma seyredecek deydi de halkıma seyredip bilmedi. Jelep bir iki yepli olyandır. Prezidentlerimiz hem iki yepli. Şovu çiğnen biz de hepsi jelep olmalı. Bizim şunun vatandaşı da. Ben sana bir şey söyleyeyim. Ağzın bal ise balık baştan kokar, tamam mı? Ama biz kadınlar o kadar güçlüyüz ki onu gördük. Biliyor musun? Ama erkeklerimiz burada sürünüyorlar. Tuvalet temizliyorlar. Hala diyorlar ki siz haksızsınız. Siz celepsiniz. Siz Türk. Ama kendileri Türkiye'de çalışıyor. Tamam mı? Biz de Türkiye'de çalışıyoruz. Erkeklerden daha fazla çalışıyoruz. Ama hala bize diyorlar ki siz celepsiniz. Elma sana buradaydın. Fenyan var ya. Ait. Olur nasıl Sotirkam bütün hemmek işin gecesinde bazısını dil getirdin. Biliyor musun sen bunu? Değmedim. Hayır değmedim. Hayır bütün emmeğinizin değmedim. Bütün emmeğinizin değmedim. Senin değdim. Senin ecen onu köçüde durandır değdim. Düşündün ben emmeğinizin bütün değmedim. Birinciden. Oğullar. O dinlendi. O dinlen. Emmeğinizin değmedim. Emmeğinizin değmedim. Sen bu tayin şu ismotin aslında bu ne bana programı. Türkmen.
Ağam. Şefin Men size söz veririm sonda ularsınız. Vatandaşlar, ine şimdi ayal gıylaryň umumy jemlesek, bizim Türkmenistanyň yurttaşyna çıkıp bolup beren maskaraçylyklar. Şunun düýp sebäbem Gurbanguly berdim kom. Prezident Gurbanguly küntü. Maskaraçylyk Gurbanguly küntü. Yani Ali öyle deme. Hayır, maskaraçılık yok. Biz namusumuzla çalışıyoruz. Namussuzlukla çalışanlar da onu o duruma düşürenler utansın. O kadın niye utanacak ki? Orası olmaz. Ama düşürenler utansın. Ağam, Türkmençeden gurlar, Dilden gurlar, Skelde gurlar. Men adat etmeli da onu. Onu haklı. Dayı Türkmen ağam. Aydıver, Salarkan. Vatandaşlar, bugünkü temamız var. Eğer men tema gelelim, tema boyunca gurlaryň. Bugünkü temamız ine surat var arada. Şundan başka da birçok surat var. Türkmenistanyň ýagdaýy var arada. Sakarça etrafı. Ayda çıkacak. Menin aydanım buradaki ayal gıyzlarımıza dil yetirmem. Bu TikTok'ta yayın açma sebebi Türkmenistan'ın ekonomisi. Yani celepler, ayal gıyzlarımız değil. Düşündünüz? Bize dil yetirmem. Düşündünüz mü? Hele hiç ağası değil. Ağzınızı, dilinizi alın, sokun müsait yerinize, bize dil yetirmem. Okey? Men çıkıyan, haydi hemen iyi geceler. Sadece yanlış buluyor, Sultan. Hiç de yanlış gurlar. Çok da doğru gurluyor. Dinle, o adam sizi yitirdi. O adam sizi yitirdi. Seni yitirme adam sizi. Kim? Ola, neyme? Kim? Gelenine Sultan. Sağ ol gelenine. Şöyle kim alır? Sultan'ı çıkaramadım. Vatandaş. Alo, oğlum aleyküm. Bugünkü tema. Aleyküm selam. Bugünkü tema vatandaşlar. Suturat boyunca. Barcamın Türkmen ağa. Ne yapalım? Bugünkü temam suturat boyunca. Deredim. Suturatta Türkmenistan'ın umumi yüzü görünüyor. Şimdi gidecek meselemle başlamasak biz Türkmenistan'ın ýagdaýyny, halkın ýagdaýy. Ne şu suratda yol yok. Ondan soň tok yok, gaz yok, dogry düzgün, ystalba yok, ondan soň bir sürü sosial problema. Aýlyk yok, PNG yok, ol eskerler üçin pul yok. Häzir eskerlerden daşy. Şu öz alyan paluçkasından gazet aldırıyorlar diye eskerlere. Öz alyan paluçkasından gazet aldırıyorlar. O gurlap bilýän mi? Muman Gurlap bilýän. Dur gurlat. Bir saniye. Ali bir saniye gurlasın bir saniye. Yok. Seredim vatandaşlar. Düşündürüz o ne zaman başlasın? Ağam bir jamyt dinleyin da men. Ine şu jay bizim Türkmen halkynyň ýüzi. Türkmen halky öz elinden gelenini etýär. Ine gülýal jay salypdyr. Ýöne hökümete bagly. Ine şu ýol, ondan soň ol ýap, ondan soň gaz turwaty, ondan soň elektrik togy. Şolaryň hiçbiri dogry düzgün edilenok. Hiçbiri. Hökümet hiçbir işini özünün dogry düzgün öz borçlaryny berjä edenok. Ondan soň biz haçana çelli o köşkýal jay gurup o alan maşinmydam ine bir ýolda sürüp döwüp ol köşkýaly jaymydam tozan basyp hökümetiň gurmaýan ýolundan tozan gelip basyp gider haçana çelli biz az pensiýa az aýlyk hiç gerek hökümet tarapyndan bize kömek ýok. Suwa getirip beren ok bize göçüp barsak oğlumuz başka yere göçte, ona hiç gerek yol yok, ona su yok, ona elektrik toğu varanok, gaz varanok. Bizi prosto meydana koyuyordular. O çopan koyuyorlarını meydana koyuyor ya. Edil sonyal edip bizi meydana koyuyordular. Bize hiç kim, senin karnın aç mı, senin suun yok mu,
senin elektriğin yok mu? Senin aylığın az mı deyip bizden sorayan adam yok vatandaşlar. Bizi hiç kim iyiden ol. Biz prosto meydanda gezip görüyoruz. Bu ara Türkmenistan'ın çağında yaşayan hayvanyalık. Gezip görüyoruz. Bizi hiç kim iyiden ol. Ondan biz kaçan açıl şeyle durmuşta yaşar. Kaçan açıl Türkiye'de kulçuluk ederiz. Ene şu arada aytacak fikirleriniz var olsa aydı verin vatandaşlar. Murada hoş geldiniz. Selamun aleyküm. Qowmiya daýlamy ýene bir ýere. Çekilişi Türkmenistan'da asıl bol oynayalım. Bir yolunu bilen siz O ağamcan olsa ve Saýumda çekilen Sapar Murat döwründe çekilen Toqqa hökümet gelip bir 10 ýyl öňesil 2006'da aýryldy. Bu hökümetdiňe arkadagy bede. Ana arkadagy şäherni mentide görkedeýin ine. Serdarım diýem. Aýdyma maýtlar. Aydıma maydı. Ne? Öwel sen hoş geldin. Selamun aleyküm. Qowmiýa daýlar. Murada selam aýtjaklarym bar bolsa aýdy. Atam niye aydım aydı. Yine başka näme hünerleri var? Maşyn niye pırlıyor hediletçi. Tüveleme hava. Hava Honda'lara niye şeye çıkıyor hem näme şu? Maşinlara kowuşýarlar. Şoňa çıkýar. Abdullah, gurlap bilenmindi. Aydı ver. Yok gurlajyň odu garaşşak o men ýene gurrumy yok beklerim elle. Ine bile betmesi. Aydı ver öwet. Seredinde dostum, mesela burada ayday, mesela tanımak mesleğim var bir şey. Ben de onu şu an yarım saat dinledim de. Dine dizmarayla o taraftan da geliyor, o taraftan da. Türk eylediydin, Türkmenistan beylediydin. Bana dinle Seret, Şutaynın ödünkile bizden beter yaşıyorum. Mesela aydayınla, bizler gül yalıyordu. Ne bildin onu? Dinlendi. Şulan haýsy ýerde öýü bar. Börkadaýda man haýdy hemmet kirada oturýar bularyň o. Hemmet kirada oturýar. Bizlerinkiniň 10 san başga şoň 9-sunda öýü bar. Kwartirada oturan adamlar. Yok. Benzini 40 lira çıktı bularda. 40 lira 70 yaş kurşu çıktı. Bizde ne Türkler ağaç ölüp oldu yatı. Türkler ağaç ölüp oldu yatı. Hemmeti oldu. Dinle, men sana haýdy ende şumatlar. Abdullah buradasına aytsın. Öwes teke. Türk seni bakıp bekläp otyr. Dur, yakacağım bunu dinleyecek mi yok mu? Aytsın. Men günümden nägile de meniň Allah jana şükür günüm gül ýaly. Ýöne aýdy Türkmenistan elektrikmenistan bide. Olar bizi görüp nägili gowy ýerde ýaşaýasyňlar diýip durýar. Men Libo ýerde öýýän, şundan ýerde şundan öýüm bar, şundan ýerim bar öýýän men. Bärde işlädin pulum uraz öýüm var. Aýtsa bolmadymy? Ýöne bunyaly öýler bar, bunyaly zatlar var. Ýöne diňe prezidente aýyt olan kişiler ýaşaýar. Biz ýal garamak, garaňa gidip 5 ýyllap, 10 ýyllap türklerde işläp, näme Türkiýe gelip gurup otyrsyň, Türkmenistan için ne dip bilen aşa zat. Türkmenistan detdim men. Yok. Ay näme için geldin onda bäre? Ben post keypine geldim. Ben gelmeyin mindi. Doğrudur. Keypine gelenin için elinde kimliğim yok en tapıyorsun. Menin mi? Ben çalışma iznim var. Ay seni o tanayan. Oy sen tanayan men. Tanayan. Can. Indi sana düşündük. Gelip gördü ağzım barım. Geple ağzım yoğum geple. Dur bolýa barmyn söýdüriňe ekejemyn bolýa Abdullah. Haçan samolyot kuruluşdan gelýär. Yok. Durun. Yo Abdullah buning bolma o aýtsın. Yo dur da yo. Yo ben gürlemede sen men dinle men sen tanam. Yok, senin tanımağı isteyen değilsin bizi. Biz sana düşündük. Yapma yakacağım. Ödüm inecek aşağı. Abdullah. Haydi ver. Abdullah fikrin aysın. Dinle otursan. Sen hadi falan dinlersin. Murat Kurban'ın dinle otursan. Hani bir adamın belki gol fikir vardı. Aysın fikrini vardı bu dinle. Ben sana ayda otayım da adamı silaması birinciden ödün etken. İkinciden adamı silamanı talep etken sen bir yerine ilk vaat silamanı uğrayın. Gezmene gelip çalışma izin aldın mı?
Özgelcan. Yapma. Seret Özgelcan. Kayıtacaklarından düşünükli. Senden adama peyda gelecek adam dersin. Sen görüp durdun. Yankı senin yanında gelip senin ne gelip koyurdun bar diyen Türk var ha. Algap git de bana çay getirerem dersin. Şimdi sana aydan durun. Getirer mi işte Türk'ün bokunu yok görendir o. Emme dadınam koyu. Barındam algap git de bana çay getir diyendir sana. Öyle geleceğim. Ana son diyendir sana. Sen olsa menin yurdum kovdu ittip degen görünsün. Sen ödün aldap görsün. Sen hıyal dünyasında yaşap görsün. O sen Türkmenistan maskar eten. Ne için maskar eten? Sen inkapı işinde işleyen. Türk'ün var ha. Annesini bakkan, babasını bakkan. Ol giden son çay içi giden son kesesine gidip ıstalavaya koyan. Kapçanağını yuyan. Sen kara Türkiye'de kulçuluk ediyen. Öğren. O sen fikir etme. Türkiye'de Türkler Almanya'da, Germanya'da işlerdi. Türkler Germanya'da senkiyalık işiden o. Türkler Almanya bar tek saat işleyer. Ödem 2000 euro aylık alya, 3000 euro aylık alya. Onlar senkiyalık ödünü ezdirip yaşan o. Ödünü ezdirip işleyen o. Sen sonra doğru düşün. O sana diyen adam var ya, sana diyen Türk. Senin üstünden gülüp dur. Düşündün mü? Ay sen yurdun hem kokuyu. Senin berdek bulçuluk etti, gezi verdi senin üstünden gülüp dur. Ben sana doğru düşün. Abdullah bir zaday dayın indi şu vatında şu tayda gurla oturunip bara indi men geç kama gidip şu vatında gıyızın siken celevi onu su deyip edil senin blog etip gören adamla yazı oturuyorlar indi şu matbana. Vay. Yorum yazı oturuyorlar. Benim videolarım aşaklarına yorum yazı oturuyorlar. Değil sen celep olamazsın. Zaten onların kendisi. Erim yanımda Nasiba erim yanımda. Men tanıyandır beni hiç kime özüm tanıtacak bolamok. Her kim kime celep diyen bolsa şol özünden bilyenler özünden görýär. Näçe de hakykata gurlaýar tabi. Korkaklar, korkak. Men diýenler ki korkak diýenler hala itin ardaýandan su içýärler. Hala diyorlar ki Murada siz ne mi diyorsunuz bu mesele? Murada hoş geldiniz. Siz ne mi diyorsunuz? Gurlama size de bir novat verelim. Selamun aleyküm hemmeğimden. Ben dinledim. Bir kimin öz pozisiyası var. Yine bir daha unutmalar. Bizim ayalgılarımız mukaddestir. Onlar eğer Xitay'a durmuşa çıksa ya Türkiye ya da Arabistan'a ya Rusya çıksa fikir etmem birinip çık ya. Türkmenistan'a erkek bolmansın, normalde, maşgulunu saklap bilen, Türkmenistan'a hiç şeyle mümkün iş bolmansın, onu gidip yani durmuşa çık ya. Biz son kıladımızı itiriyat Türkmenistan'ın. Yani mukaddesimizi itiriyat. Şunun için onları söylemek gerek ki sen özün istersen Ors ayal alyana ya Türk ayal alyana. Hani onun hakkı yok mu çıkmana? Ola bir. İkinci, şimdi siz Türkmenistan'la yani Türkiye'nin deniştiriyat. Burada yanlış çıkarmak. Türkmenistan dünyada en yaşap bulmacak devlettir. O yerde cay vurmadan o yerde cay baka tamam sen şuraya cay Türkiye'de grup korani bulmam yetmiyor. Sen Türkiye'nin bir komdu bile başlı olun Türkmenistan'ın cay bilen baka deniştirip olmuyor. O devlette yaşap bulunur. Sen gurursun, köçeler yok. Yine Türkiye'de sen başla ol kvartirde yaşa. Yine sen omuzuna gul işleyen. Şunu tapavut ne? Eğer de sen öyle cayın bulunur Türkmenistan'da. Eş geldi. Türkiye var firma Türkleri işleyen olsan onu men elini sardım. Berekerla deyip Türkmeni sen övüyen. Yine sen kıyından tamam Türkmenistan'da cay olmak için gidiyen Türkiye'de bağışlı olayım en elbette işlerde işleyen. Şu yerde de işleyen patronun abışlı kvartirde arayında da yaşayan. Sen şunun elini işleyen. Senin derecen, devlet derecen pet, sen sosyal derecen pet, sen statusun pet, deniştirir yerler. Hava Türkiye'de hükümetin korrupsiya diyenler kantorlar olur bu yaşa. Görüm yok. Yani o biznesler o
halal öz zähmeti bilen hereket edýän adam Türkiýede zordan jaýyny gurýar. Ýöne gadryny bilýär şo jaýyň. Sebäbi ziyat galanok, diňe ziyatga bermeli mejbur bolýar. Şoň üçin Türkmenistanyň derejesi 169-njy döwlet 170-den, Türkiýanyň derejesi men ýalňyşmasam 80 ýa 70-nji döwlet. Derejeler deňeşdirmän. Olar kwartirada ýaşasa da, olaryň logistikasy gülýärli, sosial nemeti gülýärli, azatlyklary gülýärli. Döwleti öňde valyutasy gaçsa da Türkiýe Türkmenistanyň uly. Ýalňyny çykarma. Türkmenistanda da valyutaň näçedigini siz bilemizok, mümkin 100'dür. 3,5'dan 100'dür. Onu Qarabağlarda nançyky bilen taklap dur berdim Hamedow. Sebäbi kakpa można ykdysadiyet aýlap konversatsiýa taklap bilen ogan. Diň Qarabağda sakdy. Şol nädir? Türkiýe goý bersen, gülen etkidýär. Bolya Murat'a sorulma, dinle. Murat'a sorulma. Dinle. Bolya sen aytsaň aytdın. Dursana, ben Murat'a sana sorulma. Sen Türkmenistan'ın, ben seni seçtim. Prezidenti saylı oldu, seçtim. Sen halka saýlawda sen Dengesene tek ben aytsakladım, aytıp bolayın, ondan orta yerde ben aytsakladım, aytıp bolayın ha. Bolya. Elma, biraz gayrat edin. Aynen. Men kelleme istikanarsın sen men pikirimi aytsak bolar ki. Bolya. Ne Murat'a men sana diyecek bolanladım. Ne sen demettik. Sen halka näme vaat edeceksin? Ne sen nemetlerini ekonomika nasıl ne elektrik tutacaksın? Yanki nemeler yanki yol yok diyes, ne tok yok diyes, gaz yok diyes. Şongalık nemeler ne elektrik yolları tutacaksın, ne elektrik nemeler. Men sana böyle sorum, doğru sorudur. Ne sorakta ne isteyeceksin? Halk näde saklajak? Bir daha da ünsürüm. Bizim saytımız var yürüyüşü. Saytta hemme zat yazıldı. Hemme zat yazıldı. Yürüyüşte bu közleyen men çıkışlarında gelip şunu seyredim. Biz näme size vada berýär? Biz näme etjek bar? Meni gysgaça düşündireyim size. Gysgaça. Birinji günden ine mysal üçin biz saýlawlara geçer. Mysal üçin ine men saýladylar. Ine mysal üçin ha. O tek saylan inçan Alman yokurdan yere düşünce bir pelet diye saylan inçan kim mi diye bir yolla atarlar mı öldürürler mi ağırırlar mı şol Türkmenistan'a var inçan. Indi birden saylan ayta ya devletin bir azat saylan ayta ya yine men saylansam açık saylawlar var birinci. Açık saylawlarda bütün dünyanı çağırır. Avrupa, Amerika gelip tasdiklar. Ömrüne birinci gerek Türkmenistan'ın tarihinde bizim saýlawlarymyzy tasdiklar da aýdar şul hakyky prezident saýlanýar. Ine men ol tapawul ýok, bize şo gerek. Dünýäde biz iň diktator döwlet, haksy döwlet. Şem halky haksy. Bir gerek biz dünýä ýanky sahnasyna çykyp, bizim halk diýip düşündürmemiz bol. Birinji, ikinji, ine mysal üçin bir saýladylar. Şo günden başlap hatta wagtyn hökümet bolsa, entek saýlanmakka. Şo günden başlap birinji men graniçlar Türkmen graždanlary üçin isleýän döwletine gider. İsleýän döwletinden geler, ýollar şoňa hoş geldiniz diýerler. Şo günden başlap, şo günden başlap döwletiniň arasynda bir konvertasiýany umulur, birleşer. Konvertasiýa giýje günniýe banklar çarşar. Giýje de частный kompaniýalar açar lisenziýa alyp Merkez bankdan. Şolar giýje uny konvertasiýa ederler puluny. Sen wagtda Türkmen manadyny çalyşyp bilerler. Hatda Türkiýede de ýa goňşy döwletde Türkmen manadyny hükümeti bar. Birinji bilen. Onu ykdysadyýet aýlanyp başlar. Üçüncü bilen biz isleýän adam isleýän ýerine ýaşap biler Türkmenistan graždany. İste Aşgabat'ta yaşa, istedin Livat'ta yaşa, istedin burada yaşa. Problem yok. Pratiska yok. Abdullah dinlerle o asakatlarına öğrenir. Hasan erkimizde bolup da birimiz saylacak birimiz var mı tayda? Misal Aytıp bolsam
Nesibe. Men aýtdyym da genece kyn bolmadan. Dördüncü bir daýhan bizim Türkmenistan döwletimiz 60-70% daýhançyl. Ýa-ni owullarda ýaşaýar. Şäherde az adam ýaşaýar. 30-35%. Diýmek, bizim ykdysadyýetimiň 60-70% daýhanyň gelmeli. Birinji bilen moşny finansiýowany açýar. Moşny. Ol ýa-ni tohum berip, elinden gaňryp alyp, köpük berip, batyryp däl, gaýtyp bir şoloro finansiýowany açýar-da, sizin haridyňyzy Miraboy bakadan biz satyn alýar. Bize satmasaňyz bir ýylda isten adama satyň. Ýöne dolar alarsyňyz. Mesela için paxta öndürdün mü? Şu dünyada 1200 dolar mı? 1200 dolardan sat şonu. Başarsan biz alar, şu bakan versek, biz almasak, onu sen kime satsan şonu sat. Buğday, paxtany. 5-nji logistikany uğrar. Yollar, köçeler, etraplar, kanallar, dekeşler, kovullar, yani elektroenergiya, gaz, hemme yer bolaýmaly. Hemme yerde oğuda da internet, gaz, yani su bolaýmaly. Oğuda adam özünü kim etmeliler? Men şähere barsam, men şäherde etmeliyim. Yok. Hemme zat elektronly telefon edilýär. Oğudan hiç ýere gitmek gerek. 6-njy yapılan etrapları izin alýar. Misal üçin Sakar etrawyny öňküýal goýýar, Saýda etrawyny aýratyn edýär. Adamlar közelmedi yani. 7-nji yine bir misal için haçanla o hocalyk aýlanyp başlasak, o hojalyk üçin o hojalyk galyp başlar. O hojalyk galyp başlada onu transportny ýa-ni uğurlaryp başlaýar. Sebäbi öňden önümleri daşamaly. Buğday, paxtany transport ösýär. Eger transport ösýän bolsa, demir ýollar ösýär. Sebäbi o haritlar daşyna çykarmaly. Eger demir ýollar ösýän bolsa, transport ösýän bolsa, onu ýa-ni ykdysadyt ösýän bolsa, onu mallarçylyk ösýär. Sebäbi köp tat ekilýär, köp tat investisiýa edilýär, mallarçylyk ösýär. Et köpelýär, süýt köpelýär, ýa-ni süýtden etden çykan zatlar. Eger de mallarçylyk köpelse, onu ýa-ni derden edilýän zatlar, sumkalar, zatlar, koşgalançyla köpelýär. Ekonomika ösüp gidýär. Onu biz tebii gaýlyklarymyz häzir eksportda egerde 60-70% bolsa, o hojalyk 60%-da galýar. Biz tebii gaýlygymyň hatawyna ýaşamdyk. Halkymyz baýa şoň hatawyna ýaşaýar. Düýünin ekonomik çalışýar. Biz benzakolonka bolmaýatsa biz ösen döwletler bolýar. Ondan iň esasda biz täze tehnologiýalary Türkmenistana getirmeli. O näme tehnologiýalar? Nanotehnologiýalar, elektr tehnologiýalar. Şu elektr energiýasy, ýani bir haridyň içinde 70% elektr energiýasy bar bolan hary döndürmeli. O näme? Elektromobiller, elektroliz bilen edilýän metallar obrabotka. Ine şol zatları biz öndürmeli. Türkmenistanda bizim elektr energiýamyz mukbize. Biz onu oturan yerimizde miraboy bahadan satylýar. Biz ýa-ni gazy däl, gazydan çykan elektr energiýanyň harit hökmüne ikinji üçinji obrabotka edýär. Tamam peki. Yine kaça düşünürsen mesele bolýar. Bolýar sen düşündük de bolýar sen gowy anlatdyň bolýar da. Bular bolarmy sence? Bize bağlı. Elbette. Bize bağlı. İşletemiz ertil olur. Ertil ülkenin Türkmenistan'a bariyar. Onu köşkününe bariyar. Şu an? Ben Türkmenistan'da derledim. Türkmenistan'da olmadığın için o kadar kolay güzelce anlatıyorsun ki ben de aynı fikirdeyim. Tamam mı? Ben de Türkmenistan'da değilim. Hepimiz beraber olup Türkmenistan'da bunları konuşabilsek keşke. Tamam. Anladın mı? Yok. Nehip olsa biz şunun için orada oturuyoruz. Şunun için Yok şimdi söylüyor çok güzel şeyler söylüyor da hani o da Türkmenistan'da değil biz de değiliz ya. Ben de diyorum ki inşallah hepimiz Türkmenistan'da olalım da orada böyle şeyler anlatabilsek. İnşallah bunları ele geçirebilsek. Hani başbakana anlatabilsek, ne bileyim anlatabilsek yani derdimizi. Değil mi? No.
Hareket etmeli da. Hareket etmeli. Şu wada çelli yattık Hareket hemmedan etmeyenler. olar. Hiç Abicim problema hareket bolmaz. etmiyorlar ama yurt dışından konuşmak çok kolay bir şey. Ama ben nerede oturduğumu da söylerim, adresimi de söylerim. Ama orada oturup da hani atalarımın sözü vardır, akıl verme para ver. Anladın mı? O akıl bizim Türkmen milleti o kadar akıllıdır ki bazen diyorlar ya hani Türkiye'de çalışıyoruz diyorlar ki sen nerelisin? Ben senin kökeniyim. Ben Osmanlıyım. Zaten Türkmen yani. Osmanlı demek Türkmen demek. Yani onlar Osmanlı yani. Anladın mı? O kadar delikanlıdırlar bizimkiler. Kadını da erkeği de. Ama nedense şu anda bakıyorum ki kadınlar kendini savunmasını biliyor ama erkekler burada ezilerek burada garsonluk, komilik yapıyorlar ama buraya çıkıp da kadınları ezmeye çalışıyorlar yani. Bu nale